Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 27-nji dekabr hepdeniň 1-nji güni siz Türkmen halky debaty açyk YouTube platformasynda. Hoş geldiňiz edi adamlar. Şuňky temamyz Türkmenistandaky polismen Ovezoň döwri bap talamançylyk skemasy. Polismen Ovezow paraxor Gurbangulydan kezzapçylygy öwrenip öz idylyny ozup geçdi. Prezident Türkmenistan'da korona yok diýer, polismenler bolsa maska yok diýip pul gazanýarlar. Bu bir gepleşikli paraxor skemasymy ýa-da Absurdistandaky ýaşaýyşmy? Vatandaşlar, siz näme görýäňiz? Ýazın kommentarlaryňyza. Men giç efire çykanym üçin başlanýa tehniki, ýani internet problemasy bolup çykdy, şonuň üçin açyk eglenmeli boldyk. Hormatly vatandaşlar, gelin biz dowam ederi bizim gepleşigimizi. Türkmenistanda polis işgärleri halky talamakda döwri bap skemalaryny ulanýarlar. Ine Aşgabatda köne Yerevanski köçäniň ýanyna polisiýanyň bir apon punkty bar. Ine şol apon punktyň içinde işleýän polismen Avezov ýürüýte şo Yerevanski köçede gizlenip maşynyna oturup, o maşynyň nomeri 9856 AG maşynyň içinde oturup köçeden geçen adamlar ýatakdan çykyp ýa-da öýlerine giýjek adamlar bir 50 metrden ýa-da jaýlardan çykan adamlary maskasyz ba bolsa spetsnazyň tehnikalaryny ulanýan spesialny polisiýaly büküp gizlenip çykyp ılgap terroristler tutanýaly edip tutup şulardan ştraf alýar. 20 manat töledýär şöyle. Eğer pasportyň ýanynda bolmasa ondan hem ştraf alýar. Ýöne 15 manada ýönekleşdirilen paraxorluk proseduraň esasyna öz ýüzüne alyp sizi çat goýup bilýär. Ine şu ýaly Avezov öz paraxor döwrüba skemasyny Yerevanski köçede ýol goýdy. Şol köçedäki hemme paraxorluk hereketlerini hususlaşdyrdy. Şo ýerdäki hemme bolýan paraxorluk, diňe bollar, pasportyň bolmasa, maskan bolmasa, başga da zatlary öwrenip, şo köçedäki hemme paraxorluk hereketleri özüne hususlaşdyryp, öz wezipesini, öz hususy maddi ýagdaýyny gowulaşdyrmak üçin ulanıp gelýär. Men hemçe şu misaly size getirýän, şu misalyň ýa-da esasyna o suratçylar bir kiçik element bilen bütün dünýäň problematını beyan edýärler, ýa-ni suratyna bir kiçik suratda bütün dünýäň problematını beyan edecek suratçylar var. Ine şu ýaly men bir kiçik bir ýöneköy polismen paraxor Övezoň üstüne Türkmenistanyň içindäki paraxorçylygyň möçberini size göküjek bolýar. Ine şoň üçin men size görünýän şu zatlary. Öňkü Yerevanski köçesinde gruply adamlar ýaşaýardy. Şoň üçin şol öz maşynyny şöyle koyup şöyle gizlenip binokulda seyredýän bilemok ya eýýem bir ýürüýtülüşlüň duýgusyny ýa-ni üstürelmi bilemok nähil duýguda kellesini öközmän ýa adamlar geçirini çykarýar da kelleni çykarýar da şu maskasy bolsa spesnalaryň tehnikasy urup büküp çykyp ştraf edýär. Ine şu ýaly polisler bizi goruman gaýty Berdimuhammedowyň paraxorluk ýoluny Berdimuhammedowdan ozjak bolup, ýa öňüçek bolup, öz döwre bap tehnologiýalaryny amal aşyrýar. Inni men bir şu ýerde Berdimuhammedowyň bir zat sorajak bolýanma. Ine Gurbanguly Berdimuhammedow, siz özüňizi men Türkmenistanyň prezidenti, men öz tohumyň milli lideri, men paraxor Berdimuhammedow, men dünýäde belli adam diýip aýtyp gelýär. Ýöne Övezow sizin bana alyp barýan, ýani polismen Avezov sizin alyp barýan döwleti oglamak fiýatyňyzy ulanyp Yerevanski köçäniň uğruna bar edilýän paraxorçylygy, paraxor hereketlerini hususlaşdyrdy. Sizin paraxor öwrenjiňiz Avezov sizi bu paraxorluk ýoluny ozup geçdi. Näme üçin ozup geçenini men size häzir gysgaça düşündireyim. Ine siz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanda koronavirus yok diýip 2020 ýyldan bäri ikrar edip gelýär.
dünyada birinci ve yeketek prezident bolup koronavirusu bir karar bilen yengdi. Bu sizin üstünlüğünüz. Dine güýçli döwletlerin prezidentleri dälle, eýsem bütün dünýäniň halkara gurumalary we halklary öz videolaryna YouTube'da ýa-da şonuň kommentlaryna belläp geçdiler. Ine gelin men size bir näçe kommentler bilen tanıştyrayım. Ine Indira ýazýar. На свете нет ужаснее напасти, чем идиот, дорвавшийся до власти. Yani film videolarını görüp, yine şu Indira diyen bir bilemok, nerede yaşar dünyada, yine bütün dünya halk milletlerin bir yeri olup, yine şuraya size komentar yazıyor. Ya da Just Ali deyip biri var, yine şuraya komentar yazıyor. Держитесь, туркмены, с таким президентом вам и враги не нужны. Biz kaça diysem şuraya prezident ben size düşmanım erkelli. Şu Just Ali. Biz Türkmenlere yani не фар şöyle diye. Мелама Лагунина yazıyor. Даже конь не может вынести такого позора. Yadınızda olsa Türkmenistan prezidenti attan yıkıldı. Şol atam öz vicdanını çatman yani şuraya yağdaydan Türkmenistan'ın masara prezidenti götürüp yıkıldı diye de. Şu maliyetini yazıyor şuraya. Твой дядя deyip bir var niye boyunca. Какой кошмар, сказал Тимур Чир-ин и выключил телевизор. Kim Чир, yani Kore'nin prezidenti televizorda sizi görünüyor. Kaşmar deyip şonu öçürüyor. Şonu yani maskaraçılık. Muhammed Ali deyip bir var şey diyor. Высокомерный, жестокий, подлый, алчный диктатор гнобит свой народ. Это упыря ждет унижение и суровое наказание в этом мире и в mire вечном, иншаллах. Yani şuraya paykasız, vicdansız, namussuz, parhor, kezzap adam hükman bu dünyada öz cezasını çekmeli ve indiki dünyada da öz cezasını çeker deyip yazıyor. Фина deyip bir yazıyor. Недавно северокорейцы хотели бунтовать, но им Ким Чен Ир сказал, вы хотите жить как в Туркменистане? И все сразу успокоились. Bizi yani Kore'nin durmuşundan beter deyip yani deňeşdirici hükmüne yine Kore halkı kalacak bolana Kim Chen Ir deyipdir. Näme Türkmenistan'da ýaşajak bolýan diýse, imsin bulur yani galyan adamlar, şu rejime karşı galyan adamlar oturupdyr. Дос Усунбаев ýazýar. Кон единственный, кто хотел что-то изменить в Туркменистане, но его никто не поддержал. Yine şu ýaly kommentler bütün internetde oluyor. Men gözlemen yani birinci videonu açıp şundan padriyat aldım. Yürüyte görkezmek için Türkmenistan'ın parahor, kezzap, Berdimuhammedowy aktivistler maskara eden ok. Bütün dünyanın adamları maskara eden. Sebebi hiçbir öz kararını bilen koronavirusu yenip olmuyor. Bu adam Nobel laureatı borcuk olup öz kararını çıkardıp onam hemme hükümet kulluklarını ettiriyor. Bu idiot ak maşinler bolmaly dil yani görkezmeni verip hem maşinler ağa geçiriyor, bumperleri, maşinin paddonlarını, maşinin yani indi pakışkalarını yaşayacak oluyor. Bu idiot hem adamlar ak maske götürmelmiş deyip garası bolanok deyip yani neme diye. Men bilemok Türkmenistan psihbalisa geçti mi ya entek geçmek yoluna mı? Şundan bir hormatlanmayan Gurbanul Berdimuhammedow anyklap berdi. Bizim halkymyza bir düşünürek boldy. Ýaşaýyş durmuşy. Bolmasa biz düşünemedik. Bir türmede mi ya psihbanisada? Ine şu ýaly ýagdaýlar bolup geçer Türkmenistanda dowam ettirbermeli. Indi gynansak da Yerevanskadaky oporny polis punktynyň wekili Avezov dahyly ýok. Ýöne Berdimuhammedowy şol Avezov golaman Türkmenistanda koronavirus bar deyip maskasyz adamlar kowlap tutup paralýar. Yine de sizin 2 ýyllyk siýasatyňyzy ýoldaş Berdimuhammedow polismen Avezov bizim halkymyza garşy bolanýar. Size koronavirus ýok diýen, bulum koronavirus bar deyip maska giydirip ondan pul galanýar. Haçanla Avezowdan soranlaryna ine Gurbanul koronavirus ýok diýip karar çykardy. Näme üçin sen paralýaňy diýip soranynda wahey sen bizim paragoçylyk schemamyzy düşünen ok, bilen ok.
Gurbanuly ýaly halky soýup paraxor maşyny dünýäde ýokdur. Wagt ol bizim görüldüli molymy diýerler. Bir jan gelýär men. Gurbanuly Berdimuhammedow şul bolýan wakalaryň hakyky awtory. Hakyky şul wakalar dörülýän we şu hereketleri ýa-ni manylap durmuşy goýýan şu Berdimuhammedow. Şoň üçin Gurbanuly Berdimuhammedow siz bir topar ýallaklaryň üstü bilen terrorist emhime gullugyny ulanyp Türkmenistan döwletini oglajak bolup 14 ýyldan bäri giýjän günni edip elimizden geleni edýärsiňiz. Öz dogan garyndaşlaryňyz bilen Türkmenistanyň pullaryny oglap har surýarsyňyz. Türkmenistan döwletini oglamak ýolunda siz Serdar Berdimuhammedow prezident etjek bolup her welaýatda spektakllary gurnadyňyz. Gynansak da olaň netijesi bolmady. Ýöne welin Yerevanskadaky apon punkty işleyen polismen Ovezov ýeki özü paraxorluk ýoluna sizden öňe çykdy. Yerevansk köçen paraxorluk hereketine doly hususlaşdyrdy. Mümkin Ovezowyň edýän paraxorluk işiniň möçür fizikä görä kiçidir. Ýöne polismen Ovezowyň ýeki özüniň edip bilenini Türkmenistanyň şunky paraxorluk durmuşyna beýlik paraxorluga güýçli motivasiýa berýär. Şoň üçin häzirlikçe şol 1-0. Gurbanuly Berdimuhammedow polismen Ovezowdan uturup barýar. Kuş ýaşyryny diýilýär. Белый начинает и сразу выигрывают. Polismen Ovezov gary işini başlaýar we eýýän Gurbanuly utýar. Menim pikirimçe polismen Ovezov hökman suratda ýene bir köçäni paraxorluk edip paraxor hereketleri hususlaşdyryp şonu eýçilik eder. Şonda şot eýýän 2-0 bar. Berdimuhammedow şonda hiçem şonu ýetip bilmer we utulanyny boýuna almaly bar. Polismen Ovezov ýaly ukuply paraxorlar polisiýa emhime gullugyny köpdirin tek. Şoň üçin bular Ýoldaş Berdimuhammedow sizi paraxor durmuşyna utup geçerler. Bu mümkin bular utmak sebäbi bular köplük. Şul siziň döwleden paraxorluk sistemanyň Türkmenistany diňe ornaşan näl? Mühit alyp üsüp barýar. Ine men şonu size mysal hökmüne görkezek boldum. Ine satirany bir gyra aýyryp gelin Türkmenistanyň içeri işler organlary hakynda kanunlarynyň bir maddasyny bilen tanışary. Gelin kanunyna seýrelim. Mümkin polismen Ovezowyň hereketleri kanunla aýyp gelýändir. Ýa-da tersine Türkmenistanyň paraxor prezidenti Berdimuhammedow ýaly polismen Ovezowyň öz maddi ýagdaýlaryny gowruşdurmak üçin öz wezipesini ulanýan bir jenaýatçy adam. Türkmenistanyň içeri işler organlary hakynda kanun. Birinji madda. Türkmenistanyň içeri işler edarasy. Türkmenistanyň içeri işler edaralary mundan beýlek içerki işler edaralary diýip atlandyrylýar. Türkmenistanyň kanunçylygy laýyklykda kanunyň we jemgyýetçilik tertibiniň, hukuklarynyň, azatlyklarynyň we kanunyň bähwitlerini goraýan hökümet edarasydyr. Şahsiýetiň we raýatyň, jemgyýetiň we döwletiň bähwitlerini goramak, jenaýatlaryň öňüni almak we basyp ýatyrmak, ve gözlem işlerini geçirmek. Şeýle hem şu kanun we beýleki kadrlaşdyrylan gurumlar tarapyndan berilen wezipeler ýerine ýetirmek bilen baglanşykly jenaýat we beýleki bir kanun hüjümlere garşy kanunly ýolda iş alyp barmaly. İçeri işler edaralary Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralynyň ulgamyna giýýär. İkinji madda. İçeri işler edaralynyň işi üçin kanunly esas. İçeri işler gurmanyň işiniň kanun esaslary. Türkmenistanyň konstitusiýasy, şu kanun ve Türkmenistanyň içerki işler edaralynyň işini kadrlaşdyrýan beýleki kadrlaşdyrjy hukuk hereketler.
Türkmenistan'ın halkara şertnamasına, şu kanununa, göz önüne tutulanlardan başka düzgünler bağlı olsa, halkara şertnamaların düzgünleri ulanılıyor. Demek Türkmenistan'ın kanunundan, halkara kanunları, yani şu kanunlarda verilmeyen zatlar halkara kanunlarda verilen olsa, onu halkara kanunları ulanılıyor. Üçüncü madde, İçeri işler edalarının esas vazifeleri. Men şu yerde hemmet aydıp duracakken, bir 5-6 sanatını aytacak. Birinci, içeri işler edarası adamın ve raýatyň ömrüni, saglygyny, awraýyny, mertebesini, hukuklaryny, azatlyklaryny ve kanuny behbitlerini gorumak, şahsy ve emlak hukuklygyny üçin etmek. Şoň wezipesi. Terdim. Adamın ve raýatyň ömrüni. Bizim ömrümde goruyan polis yok. Öýleri akydyp emhime tapşyryp, o teröristler bizi öldürüp ýatyr. Saglygyny, awraýyny, mertebesini yok. Seni köçüde durur. Hiç zattan bolman pasportunu dilep ya da mertebeni açırıp hani maskan deyip. Ama maska dakılmak için hani prezidentin kararı var mı? Yok. Bizde Türkmenistan'da ne karantin, Türkmenistan'da ne koronavirüs var. Şoň için maska dakılmaklık. Bu bir ne hillitekler? Profilaktika diýsem doğru değil. Profilaktika maskalı olmuyor. Profilaktikanın işi sanepidemioloji stansiýalary işläp yerleri ýa-ni obrabotka edip, analiz edip, niýde koronavirus barlygyny testlerini geçirip, tapyp şol adamlar izolasiýaga goýup, naharlaryny, vitaminlaryny berip, şol adamlar gutulur ýaly we şol adamlar ýaýratmaz ýaly. Birinji. Ikinji, koronavirus içinde bağ bolsa, maska takmak hükman. Üçüncü, distans, eyle beyle. Ýöne ol, koronavirus içinde bir tane tapılsa ofitsialna, onunla şol ikinci, üçüncü şertler giyip gidiyor Türkmenistan'a. Ýöne biz Absurdistan'la ýaşaýar. Türkmenistan türmeli, o türmeň içine şol az diýip türmeň ýa-ni agrajdeniyetiň daşyndan ýene psihbanisan agrajdeniyeti goýup, şo ýerdäki türmeň seredýän Türkmenistanyň hökümeti psihbanoy wraçlara dönýär. Bunun diýen zatlary öz kellerinde ýa-ni pikirleri bir-birine gapmaşykly. Mysal üçin Türkmenistan prezidenti koronavirus diýip karar çykarýar we şo wagtda aşagda, iň aşagda polismen maşynyň içinde gizlenip spetsnaz tehniklaryny ulanyp böküp çykyp näme şol görýär ýa eýem duýgular şol ýaly ötmi böküp çykyp bizim watandaşlarymyz tutup maskasy olary jerimet alýar. Has ansatlaşdyrylan, ýönekilişdirilen prosedura boýunça 15 manatdan jüzlet alýar. İki tarafa. Menin pikirimçe Türkmenistanyň kanunlary, Türkmenistanyň wezipeleri biznese geçikdi. Şu Türkmen halkyny taýlamakda şular her hili döwre bak täze ýa-ni ýollar gurmaýarlar. Bulary hukuk gorayan gurumlar diýmelerle hukuk bozyan super döwre bak tehnologiýany ulanýan idaralar diýmeli. Sebebi bular gün-günden täze tehnologiýa tapýarlar. Şol halky näme talap bolýar, näme hili ýa-ni baýap bolýar. Kanun, Türkmenistan prezident kanunları ýa-ni ünsürany depkilep ýok konstitusiýalary ýa-ni ýyrtyp zymp goýberdi. Üstüne tant edip we ýa-da gitara çalbam ýa-da üstüne. Indi ýyrtyk goýberdi, ýok diýip. Sebebi öz ýegenleri kanunlary bozup köçede polislary urup öldürýär. İçeri işler ministrinin kabinetine gidip onu vurýarlar. Nirde var bular ýaly? Bundan beter bir zat aýdaýyn, Türkmenistan prezidentiniň oýuny. Serdar Berdimuhammedow üçin etdi. Bu näme diýär? Çibraşka. Hemme vilayatleriň hekimlerine buyruk berýär. Siz günne 10 sany 20 mal, öňe 30 ýaşdy, eýem 50 sany ýa-ni maýda mal goýunlary, geçileri ve 500 sany ýa-ni günne toklary, ýa-ni kuşlary kesip näme edip halka 30 ýaş manatdan satyn diýär. Ol ýokurdan buyruk. Indi aşagda 2 ýyllyk siýasatyň ýa-ni beýlik tarapy. Hekimler näme diýär? Etrapdaky adamlaryň hekimlerini çagyryp ýylla bir gezek bolýar ýaly täze. Her kim bir hepde her etrap orta goýmaly. 10 sany mal
20 50 tane kiçmal ve 500 tane kuşun tapın yerin aşağını. Inni etraf hekimler näme diýär? Şöyle biznesmenler aýdýar, "O Garadağım, şu ýaly täzeyle birgedek öyle halkymyza kömek etmeli. Siz gaýrat edip öz pullaryňyzy Türkmenistan prezidentine direk. Ola pullary oglap ýatyr. Siz hem öz puluňyzy tele geçirir. Gaýrat edin. Biz sizi sağ eýýäm ýadadyk. Indi özüňiz şo pullary getirin-de, şo goýunlary, mallary getirin-de ortaga goýun. Üýşüp, size näme bolýar? 2 san mal, 5 san mal. Näme ol telekeçiler ýerin aşagyny gazap alýarlarmy? Pullary ýa ýokardan asmandan gaçanly elek goýýarlarmy? Şu ýaly ýanky bir kançylyklar. Bu diýmek näme? Türkmenistan prezidenti mümkin buýrugy dogry berýändir. Ýöne Serdar Berdimuhammedow, Çiburaşka, fevralda gelecek prezident eýýäm hekimleri bir kançylygy taşlaýar. Näme siňiz şonu edin tapyň. O näil tapyň? Ol näme öz hususy edarasymy Türkmenistan vilayet. Yo o näili tapyň? Ol näme baryp hökümet sorat tapyň diýip jüzüne çykarmaz baryp ýene de bizim watandaşlarymyz gysar. Haýyş eder parasyny alar getirdiler. Diýmek olum aşağı hekimem, ýa-ni etraf hekimem biznesmenleri, telekeçileri, kärhançylary, daýhanlar gysar. Oladan alar. Ine bunun öýleri paraxoly edip paraxoly itelýär. Benim oňa aýdyp gelýär. Dolar gaçyrmak üçin bular jenayatlar işler ne diýerler? Giýje Merkez Bankdan hiç kim bilmäkä pul alyp giýje ýa-ni obmençiklara paýlaýarlar-da 50 tenge gadanýan gadany ýa-ni dolar şunça bolmaly diýip bulary sakladýar. Bular ykdysadyň kanunlaryna, ykdysadyň instrumentlaryna, finans instrumentlaryna, ekonomikaň instrumentlaryna, siýasatyň instrumentlaryna düşünen oýdy. Ay Hudaý da. Ol bir näme diýsek? Garabağlarda 3-4 tane adam oynayar, Garabağlarda ýa-ni bakalar galdyrmak, açyrmak üçin. Ine şol bağlarda köçedäki zatlary hökümete geçirip ukypsyz bolandyň edýär. Bir maskaraçylyk şu dämi? Adamlar bir açyk diploma bolan, açyk 10 klasy guturup bir kelletine eýe bolan adam ansat düşünýär bu zatlary. Bu bir kançylyk, bu jenayetçiliğin aňyr başy. Sen hökümetden pul ogurlayan giýje, MHM seni goruýar, terroristler, polisam ýa-ni ablawa saklaýar, ýa-ni hiç kim gelmedi ýaly. Onam gidip paýlayan 20-den 15-den tapaly ýok. Şolardan düýünki pullary ýygnap alýan, 3 ýaryndan banka salýan, oň tapalyndan jübüň urýan. Sen 2 zat tutýan. Paraholçylykda. Hem dolar gaçyrýan, hem tapaly jübüň urýan. Ine Serdar Berdimuhammedow oýlun täze döwrü ba köçü schema tapan schema. Ine biz şoňa barmak diýär. Döwlet ýok, ýokarda da ýok, aşagda da ýok, iň aşagda da ýok. Döwlet ýok, kanunlar işlenok. Konstitusiýa diýsen üstünden ulýarlar. Öňe diýsen basýarlar, indi üstünden ulýarlar. Ýa indi şonu polisler, MHM'ler eşitipdir köpürek. Şonuň üçin şoňa barýar, hormatly adamlar. Indi men ikinjiňi okaýyn, ikinji maddany kanunyň we höküm rowanlygyny üpçün etmek. Höküm rowanlygy üpçün etmek. Diýmek kanunlary berja etmek we kanunlara hiç kimi dirdirmeliler. Nirde bolsa da eger bir düzgünçük bolsa şöyle baryp şolu durulmaly. Bular bir düzgünçük durdanok, bunu öldüre diye. Cemiyetçilik tertibini gorumak ve cemiyetin hukuksuzulygyny üpçün etmek. Bu işte bular ýa-ni öz paraxoly iş nedenine cemiyetçilik hukuksuzylygyny goruýarlar. Diýseňem, ondan bellek geçmeli. Sebäbi bular hiç kim bytnadan oklar. Velayetlary beklep, içinde adamlar saklap, türmede ýaly, hiç kim gozadan oklar. Haçanda cemiyet aragatnaşyk talyp öz aragatynda, ykdysady aragatnaşyk, finans aragatnaşyk, ýa-ni hereket aragatnaşyklary, toýlar, märekeler, çäherler geçirip, ýa-ni cemiyet aragatnaşyky geçirip dursa, polisler bular ýaly üsün cemiyeti dolandyryp bilmeýär. Bilenok. Sebäbi bular diňe beklemek, bolanok stop. Bu diýmek bular
ösmedik, iýize galap, çöküp duran döwletiň döwrebap polismenler. Döwrebap parakolluk polismenler. Üstýän döwletleri bular işlämeli. Teýe bular ýa-ni parakolluk buyruklary ýerine ýetirip öwrenler. Bular bir-birine radar satýar. Radar bulary o zalatoy ключ bolýar, gyzyldan çaýlan açajak. Ýa-ni uly merkezden kaçarýar. Şol ýaly radar satýarlar bir-birine. Bir jaý urjak bolsa, ýolbaşyň ýanyna bar ýa, aýa çykdy jin köpler diýdi. Ay bolýa, sen Maraşawat postunda durursyň radarly. Bir ay bolýarmy? Awa şoldan ýygnan pul senki. Bular hökümet wezipesi hususlaşdyrıp, eýýem onam arasyna paýlaşýar. Hudaý saklasyn. Dowam edeň. 4-nji emlägi jemgyýetçiligi we döwlet bähwitlerini jenaýat we beýleki bikanun hükümlerden gorumak. Öýler jenaýat edip, ýa-ni gaýtyp halky dogry ýola ýürütdirjek bolup, esas jenaýat işler edýänler şular. Hudaý saklasyn, sen dogry ýolda ýürejek bolsaň, üstüňe töhmet atyp, seni ýa-ni baglap, her herket edýär. Olaýda da emhime. Jenaýatlar basyp ýatyrmak, ýüze çykarmak, paş etmek, ýok etmek, administrativ we beýleki jenaýatlar, derňewler we degişli barlyklar geçirmek, jenaýat işlerini derňemek we ıhtiyarlyk gaýtda administrativ jenaýat işlerini geçirmek. Ine şoň borjy, 5-nji borjy. Elbetde bunu ýerine oklar. Ol men hemme polisler şeýle diýip aýdamok. Polislerde da emhime göre bir 60-70% bir awaýly adamlar bar. Bir aýtsaň düşünýän adamlar. Ýöne diýsem 30-40% parakolluk şeýler ýatypdylar boýun. Şu normal durmuş, şolary durmuş diýip görnýär. 6-njy jenaýat eden adamlary jenaýat işini alyp barýan organlardan gözlenýänleri jenaýat jezasyndan we beýleki jenaýat kanunlaryndan we administrativ jeza çärelerinden gaçýan adamlary şeýle hem göz öňünde tutulýan ýagdaýlarda direksiz ýitenleri we beýleki adamlary gözlemek. Ine şu ýerde men hemme polis işgärlerine, emhime işgärlerine, harby gullukdaky adamlara, prokuratura polisleri ýüzlenýän Türkmenistanyň kezzap jenaýatçy Gurbanuly Berdimuhammedowy özüne prezident diýen adamy siz gaty çalt ýagdaýda tutsak etmeli. Bu jenaýatçy her minut, her sekund kanunlar bolup ýör. Bir wagtda prezident, bir wagtda kabinet ministrini ýolbaşdy. Bir wagtda da Türkmenistanyň halk maslahatynyň halk geňeşini ýolbaşdy. Hiç il haky ýok şoň etmeli. Şol bir kanunçylyk zonada iň jenaýatçy adam bolupdy, siz şonu saklamaly. Siz köçede maskasyz gezip ýören adamy dursaňyz onu ştraf etmeliler, profilaktik hökmünde haýyş etmeli, düşünürmeli. Ýolbaş Ovezow. Siz Berdimuhammedowyň parakor goşunyň iň öňe çykan döwrebap skematyny ulanýan parakory. Siz de düşünürýän şeýle. Sizin mualimiňiz, sizin professoruňyz, sizin akademiňiz özüne Nobelowski laureat etjek bolup Türkmenistanda koronavirus ýok. Men ýeketek dünýäde prezident koronavirusy öz karary bilen ýeňip bilýän adam Bidendan güýçli diýip bütün dünýäde maskara bolup bütün dünýäň halky ine men ýalnızca 5-6 tane komentar okutdum. 4,5 milyarda goly adama komentar ýazyp üstüne bolýar. Şonuň üçin ine şu adam Türkmenistanyň prezidenti bolupdy. Gynansak da şu ýaly idiot, psihik taýdan yaramayan adam Türkmenistany idiota, absurdistana öwrdi we Türkmenistan türme öwrdi we Türkmenistany psihik banisa öwrdi. Hormatly watandaşlar, wagty geldi. 15-nji ýanwarda ýadyňyzdan çykarmaň. Hemmemiz sagat 10-na blog postlar bolmaly. Beýleki vilayatlar sagat 10-na vilayat häkiminiň öňüne barmaly. Siz öz pozisiýaňyzy görkezmeli, sizin kimdiginizi. Egerde siz gelmeseňiz, onda diýmek siz şu rejim Berdimuhammedowy golýaňyz we Berdimuhammedow size ýeterlikden, size ýene bir 4-5 tany ýerli kiçik derejede Berdimuhammedow gerek. Sebäbi diktaturasy ýaşaýar. Wagty geldi, illeşler. Biz turmaly. Men şunuň bilen öz
Ýa-ni gysgaça çykyşymy utorýan inni efirde ine mehman Timur bilen bir näçe soralara jogap berjek bolýan. Timur, hoş geldiňiz. Başlaň sizi men bizim watandaşlarymyza da Salam hoş hormatly geldiniz Timur. watandaşlar. Sag çağrıňyz üçin Piotr, sağ olun. okey, sağ olun. Piotr, hoş geldiniz sizem. Hoş gördük. Selamun aleyküm vatandaşlar. Murad ağa. Kim Türk'ü? Salam aleyküm. Ini Timur ve Piotr, ini YouTube'dan, Imo'dan, WhatsApp'tan, Telegram'dan, Facebook'tan gelýän gyzykly soraglary men alýanla, ine şoňa biz jogap bereli. Hormatly watandaşlar, sizem şul efirde soragy beripdilersiňiz, ýazyp durun, biz jogap berdiğimizçe jogap bereriz. Bizem bir super professor diýär, şunu gurdu. Bizem ýöneköy dünýä garaşymyz var. Şoň üçin biz size öz dünýä garaşymyzy, öz pozisiýamyzy aýdarys. Ine birinji soru, egerde Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýanyň garanty bolup Gurbanuly Berdimuhammedow özü paraxorçylyk edip, paraxorlyk etmeýän adamlary, hekimleri, ýa-ni wezipedäki, hökümet wezipedäki işleýän adamlary mezbur etdi. Onu biz halkyň içindäki ýöneköy adamlar paraxorlyğa garşy näme görüşüp diýip soraýar. Timur, näme pikir edýäňiz? Ine egerde prezidentiň özü, prezidentiň ýa konstitusiýanyň garanty bolmaly adam tersine paraxorlyk etdirýän bolsa, onu biz şu sistema garşy, şu prezidente garşy, jinaýatçylara garşy näme görüşmeli? Polisiň özü paraxor, MHM terrorist. Bulara bire terrorist kulluk, beýlekem paraxor kulluk. Biz bulara garşy näme görüşmeli? Ya bular ýa-ni kanunlary hormat goýup, kanunlary beja etmeli adamlar. Näme pikir edýäňiz? Oğlum sözlerin üçin bärde şol näme bar, şol biz aýtyp geçdik, ýokarda aýtyp geçdiňiz, şol näme? Şo paraxorlugyň näme başynda duran adam bar, bir tane adam olamasa göni Gurbanuly Berdimuhammedow. Ol näme? Öz işinde şo bilen oktur diýenmi şo näme çaýlyk ala şo näme polisiýa? Vilayatlarda, rayonlarda, vilayatlarda, şäherlerde hawa. Ne çaylyk ala mümkebe, kinbe, ne çaylyk ala bu pasolarda konsullar hawa. Ýürüýte bärde bilýänmi? Bärde bir okda iki näme urýarlar. Mesela şoň özü hemme adamy kontrolda taklamak üçin, şol hemme oň üçin bir haram Berdimuhammedow üçin hemmesi jinaýatçy bolmaly. Hemme MHB bolsun, polisiýa bolsun, oň işgärler bolsun, olar näme jinaýat ýa-da olar şol argument bolmaly şol näme Berdimuhammedow. Egerde şol Berdimuhammedow ýyzyny öňüň ýalamasa, öňünde iki eplem bolup bükülmese, onda şol her haçan şol basmana ýagdaý bolmaly şol näme Berdimuhammedow. Şoň üçin bolsa etken işleri hawa şo haramçylyk hawa şoň nämesinde özü oýlap tapdym ýa şol haramjadan oýlap tapdym şol adamlary ýöretmek üçin adamlary pastiýana şo baska astynda satmak üçin näme taklamak üçin şo özü şol zatlaryň başynda durýar. Mesela polis işgärleriň etrapdaky polis işgärleriň aýlyklary başga taklamany eklemany ýetenok. Ýöne owalarda o topjagy taklar hawa näme maljaga saklap günni görüpler bar arasynda işap berenler maçynda. Aýöne şo nämede şäher işini ýaşap berenler nämesin? Olaryň aýlyk wa mal saklap bilmese, goýun we tawuk saklap bilmese olar näme etmeli? Olaryň şol näme almak bolýar, şol näme. Ziyat kalmaly bolýar. Şoň üçin men gepler oturdan gep köp hawa bärde. Ýönendi men halka aýtjak bolan näme etmeli diýip soraýarlar da, mesela näme etdi soragy jogaby şeýle. Ziyatka bermäň. Hiç kime ziyatka bermäň. Öz hak hukuklaryny soraň hem ýerde. Öz hakyňyzy hem ýerde soraň. Soň bir polisiň ýanyna baran wagtyňyzda şo öz şol sizi bir güne jerimet çekýär, bir güne sizi saklap, şo
näme aljak pul aljak bolan wagtynda şonda olaryň adyny öwedi belli boldy. Her öwediň näme belli bolsa, näme bolsa belli de täzinde häzir aýdyldy, bizim kanalymyzda aýdyldy. Kanalda aýdyldy, erte bir gün onu basmak baran mümkin, odan defa ýürmek baran mümkin. Howa biz işler otýsy bu. Ol adam ol näme? Döreziň adam ol haram bolar, döreziň adam ol. Şol üçin Türkmenistanda illüziya psihana hoşa aýdanyň baram deňelip dur. Berde polislere, mehkemelere hiç kime pul vermeliler. Öz hak hukukuny golda bunu etmeli. Nire vardan soramaly. Bir bolup da iki bolup şo bir owaňyzda ýa bir vilayetde tanşalysa bir 5-10 adam bolup barmaly ýanyna. Şu polislere ýanyna. Onda şeýdip ýoşuşdan näme der olar? Häzirinde ene atlarda iweteňiz DVT kanalyny ýa beýleklere prowaşçylar ýa-da iweteňiz şu bäze aýrypdy olary diňläp durýar, şondan olan bir täsir etýär. Häzirde halk ayağa kalkmaşadı. Hasam gowar. Şoň üçin aýtjan şol öňeşinde çiso diňe şol näme şu bolup duran hemme adam bilýär. Şoň üçin şonu geljekde şu sata bolmalygy üçin häzir biziň hemmemiz herekete geçmeli. Başga wagtda gelen barlar bolsun, kelme bolsun, men bolsun vilayetlere goýurmanda o birleşip herekete geçelim. Sağ olun. Sağ olun, köp. Ine men ýörüýte maglumatlary İçeri İşler Ministriniň ýolbaşçysyna Hojan Epesowa, MHM gullugynyň ýolbaşçysyna Annaýewa, baş prokuraturaň ýolbaşçysyna Attaýewa, ýokary suwdyň ýolbaşçysy Usan Epesowa ýörüýte mesaj berýär. Yerevanski köçedäki Apon punktun işgäri polismen Avezov 9856 AG nomerli maşinina köçede gizlenip geçen adamları ol awa çıkan ýaly kişi bolup awçy bolup geçen adamları kirjik ak toşunçuk ýaly görüp büýküp çykyp maskasy bolmasa pasportyny sorap pasporty bolmasa 20 mantdan ýa hökümete geçirýär. Egerde pulu az bolsa 15-10 manda çendi alıp ýönökleşdirilen, hususlaşdyrılan prosedurany edip jüwitne urýar. Siz onu tap bilmersiňiz. Siz şol maşynyň nomerini 9856 AG'n tapyň, şoň üçin bukulup ýatan polismen Avezow tap bilersiňiz. Ine şu ýaly araňyzda polismenler bar bolsa, halk sizi syýlama da aňarda dursun. Halk sizi Berdi Muhammedow bilen bile halk düşmanları diýip hasap eder. Ine şu maglumatlary ýürüýtürleşdirip iýerýän. Şunu hormatly watandaşlar, kesinler video paýlan hemmerde. Inniki sonra Piotra berýän. Piotr, şu meselede siz näme pikir edýäňiz? Egerde Türkmenistanyň prezidenti Parakhor Berdi Muhammedow özü bolýan bolsa kanunlary, onu biz halk bolup polisiýasklar aşagda olara Türkmen halkyna ýa-ni aw diýip seredip awa çykýarlar akşam yaradarly ýa-da eline protokol alıp maşinine gizlenip yatıp köçülerde awa bolýarlar adamlary. Ine şolara garşy näme görüşüp bolýar, näme pikir edýäňiz? Sağ olun sizleriňize. Muň hemmeden bara, hemme adam göz başy şu bolup duran zatlaň halkymyzyň kanuny, taýdan kanuny babatda bilimsizliginden, şoň az bilim kanun derejede biliminiň yetmezliginden ýa-da ene men şu temada üýdäkiler bilen gepleşdim, ýa-ni ýakynda şu efirden Amerikadan da şu dünýäli nemeleri bardy gurrun etdim. Birine gurrun berdi, Amerikadamyşyň oğul şu bir aýda telefonda onu ýaly gurrun etmesin, konstitusiýa zat diýip şeýde aýtdymda ýylarlar neme der diýip. Amerikada ýaşap siziň öňkü aýtyşyňyz ýa-ni şol demokratik ýurtda ýaşaban biziň raýatlamyzyň, biziň ýaşlamyzyň şol aňyna, akyl düşünjesine täsiri ýetmändir-de. Birinciden şol öz hakyny, hukugyny gorap bilmezliginden şu bilenýär. Ondan soň bu ýerde sana geçmeli täsirler başga da bir ýöneke bir dokument aljak bolsaň seni näçe gatnatdyrýar. Görgülük demek halk
näme etdi şol işini tizrak bitirjek, näme etjek bolup şol ýugurup bermejek bolup ol nemeden idaradan başga idara. Soň neme bermäne mejbur bolýar-da para bermäne. Owat. Men pikirim şeýle. Men öz üýdäkilere şert goýdum indi. Öz üýümdäkiler şo konstitusiýany alypdyrlar indi. Her gerek gepleşemde 5 maddany, 10 maddany ýatdan aýtmasaňyz men pul bermän diýip öňünde şert goýdum. Her kim şeýdip öz üýündekilerine maşym bolup Amerikada bolup gorkup onýalda telefonda aýtmaň diýip ýörmede meni eşitýänler şaýdy wagda. Sag bolun. Sag bolun, köp. Men de gıýtgaça täzelikleri Türkmenistandan bolup geçýän düýün şuwun marwadalyna, bir topar badalyna uruş boldy. Şo ýerde adamlar mar halky öňünden aýdan berekella, siz hakykatçy halk, siz öňden märi Türkmen halkynyň edermenleri. Şular uruşup ýanky Türkmenistanyň prezidentiniň aýdan zatlaryny, o Serdar telewizda, super showman Serdar Çiburaşka aýlanyp bakalary 30 ýaşmanda getirip etdiň bagyny. Adam başyna 2 kıla diýse, şoň gidenden soň şo bakalary 70 agaldy ýene. Ine şoňa adamlar uruşup, şo ýerde özüni ýanky adam başyna 5 kıladan aldyryp alyp häkimler gelip 5 kıladan şol adamlara berip 30 ýaşmandan ine şu ýaly şol hakykaty iýin aldylar. Moňda şundan telekeçiler näme diýýärdi? Telekeçiler gurguly pullaryny ýygnap, mallary satyn alyp, getirip häkime tapşyrýarlar. Şurada ýürütülüşden kasaplar bar. Häkim ýa kasaplary berýär bazarlarda. Şu kasaplar häkim tarapyndan belirlenen adamlar paraxorlar öz garnaşlaryna, öz dogan garnaşlaryna 4-5 kilodan ardan bakadan goý berýär. Halka bolsa ýanky 70-den dağdan satyp goý berýär. Ine şol kasaplary aýryp, bu ýerden et ogurlayan ýa kasaplary aýryp ýanky täzeden goýup 4-5 gedek eýýän şu 6 günde çalıştı kasaplar. Şu ýaly hökümet bir zada goşulanda hökman parhorluk bolýar. Ol disiplina däl problema berdi. Berdi problema jogapkarçylygynda. Berdi problema kıtçylyk. Berdi problema garypçylyk. Berdi problema Türkmen halkyny gullary öwürüp aş goýdular. Ine şunu problem. Onuň döwlet başy ýok. Ine soraw berýär biziň bir nimämi vatandaşymyz Mikhail Manosov. Maradaga ähli maşennik Bermuhamedowlar Türkmenistanyň içindäki alyp gıtçylygyny ýok edip bilermi? Bilmese halk nähili gün görmeli. Bular gıtçylygy edip bilmedi. Bir ünferiň, bir 5 minut hemme dağda aýyp ünferiň. 91-nji ýylda gıtçylyk bardy, 2020-nji ýylda gıtçylyk bar. Biz nire barýar? Biz bir nokodyň daşyna aýlanyp bir paraxor kezzap, biz altyn asyrda ýaşaýar diýip, bir şu altyn asyr diýmese onu basýardylar. Beýlik paraxoram kezzap Bermuhamedow, biz parahat döwründe ýaşaýar diýip, adamlar aşyla salyp ýanky pullary ogurlap ýatyr. Dine 1,5 milliardy Ahmetçalyk Afganistanda ogurlady. 500 milyonluk liniýa elektrik perdaç çekmäni 2 milliarda galdyryp 1,5 milliardyň şöýden ogurlady. Bu ýörüte urýar uly proýektler edýär, şo ýerden öz bandit dostlar bilen pullary ogurlamak üçin. Ine muň esasy interesi, esas maksady Türkmen halky aşakda näçe garyp bolsa şonça gowy. Näçe bular türme 60-70%-ni saklap çıkarıp ýanky salyp çıkarıp ýanky bagşlangyň pohop çümdiren ýaly adamlary ýanky güýlerini poh etdiler. Şol adamlar türmeler görsünler. Biz basars diýenmede şu dagırdap dursun. Näçe adamlar aç saklaýarlar we garyp saklaýarlar. Näçe polislary aýlyklaryny pesberýärler. Sebebi şu paraxorluk ettinlik wagty. Bir liniýa bar, biz liniýanyň ýok bolsuny bular iň pesinde. İstenlik wagty isten adam alyp şeýle basar diýip. Şol ýaly bular ýürüýte situasiýa salýan adamlar. Ine şuňa diktator sistemasy diýilýär. Egerde Bermuhamedow we onuň garnaşlary siziň problemalaryny çözmezler diýenizde çözmez. Mysal getirin, tutnamada getirin. Ine Bermuhamedowlar her häkime
tapın yeri neme eti yerin aşağından deyip aýdýarlar. Ýöne öz et maldarçylyk fermasyndan bir kıla halka veren okul bolmasa mallaram, pullaram hemme zat halkynky, uglanan pullar. Hemme vilayetde öz maldarçylyk fermalary bar, bilýärmi? O sanap bolan uglanan ýanky iri we kiçi şakly mallaryny. Hemme ýerlerinde bar. Berdimuhammedow da bar, Serdar Berdimuhammedow da bar. Näçe şu ýerden berilen o bizim uglanan pullarymyzy ýerimize gaýdyp beren oklar. Halktan, telekiçilerden, görgülü telekiçiler o doyuna karoğur diýsene, olan bir gowşak diýdim bolýar. Bulary wapşe ýanky konslagerdaky ol zakulçon etdiler, ýöne sorup tüm koydular bular, görgüler. Buraya bolmada. Bu döwletler, bu banditler hareket edýärler. Halkyň problemati ýene halkdan alyp halka çözdürýär. Hökümetin pullary bolsa, ýok bu bizinki biz bäde paraxorlyk edip daşyny çykaryp atylar, 500 dolar, 500 milyon. Bize pullar gerek başlan. Şoň üçin näçe Berdimuhammedow sizin problemanyňyzy çözdi? Ýok. Oň siýasaty başga. Ýöne 15-nji ýanwarda galsaňyz, biz bir günü hemme zat çalyşyp bir aýa galman. Siz şu problemany ömürlük ýadyňyzdan çykarýar etip bilýäs. Okuyumuz bar, mümkinçiligimiz bar we bizim ýagdaýlarymyz şoňa mümkinçilik berýär. Türkmenistanyň ýagdaýy mümkinçilik berýär. Bizden oğurluk pullary oğurlaman halkymyza paýlatyp ine şu bolýar. Onuň üçin tygşyýtly hökümet artyk maça adamlar aýryp şol aýrylan adamlara mümkinçilik döredip ýanky öz bizneslaryny, öz hereketlerini açar ýaly, olar kömek eder ýaly. Bir işden çykarylsa şoňa täze iş ýanky tapmany kömek eder ýaly diýmek, zawod fabriklary işledip şoýra şolara ýanky mümkinçilik döreder ýaly ýa-da öz karhanasyny açar ýaly mümkinçilikler döredip biz tygşyýtly ýöne effektiwny hökümet alyp bir köp oğurlaman halkymyza paýlar. Gaçalt ýagdaýda siz ýadyňyzdan ömürlük ýadyňyzdan çykartmaň. Şu betbaçy 30 ýyllaky bolup geçýän aşlyk betbaçylykları ýadyňyzdan çykaralım. Şoň üçin biz size diýär, adamlar bulur ýalan bir kul ağaç kullar bolmak geregi ýok. Biz Allahan Türkmenistana doğurmana mümkinçilik beripdir. Biz baý döwletdäki adamlar bolmaly. Bulur ýaly masgaçylyk bolmaly Türkmenistanda. Her bir türkmen namartlyk edip hiç tada goşulman garap oturup ine şunu verdik. Bolundy. Inni bolly, inni biz bu zatlardan diýmeli. Wagty geldi 30 ýylyň içinde. Eýen bir ýanky doglan çağı 30 ýaşady. Ol başgalar görmedi. 91-den bäri doglan çağlar başgalar görmedi. Biz bularň ýanky ykballaryny çalyşmaly. Öz ykbalymyzy çalyşmaly. Şoň üçin diňe öňe çykmaly. Biz paraxorlary aýryp normal konstitusiýa işleýän azat her kim jogapkärçilikli we hakly döwlet bolmaly. Döwlet halkyň borçlaryny ýerine ýetirmeli. Giýje bunu işler. Giýje onu işlemek bilen okmy? Ýok bolsun. Başga adam gelip şoň ýerine işlemeli. Şu ýaly hökümet gerek. Ol paraxorlar. Bular paraxorçylykda çempionat geçirýär. Türkmenistan prezidenti birinji ýer aljak bolup, döwlet oğurlajak bolýar. Iň aşağıda işleyen Avezow täze döwre bak tehnologiýalaryny bu ýanky ýola goýup aşağıda maşynyň içinde gizlenip içinden deşik edip teredip ýanky böküp çykyp adamlar tap maskaly bolsa pasporty tapyp ştraf edýär. Ondan bular ýaly hökümet dolandyrýan adamlar bilen siz näme ösçü? Näme siz aşlykda boljaklar? Bolur diýersin. Şoň üçin şeýle şoň diňe bir çözgüdi bar. Biz 15-nji ýanwarda turmaly. Mara halky berekella ine hereketler edýär. Günneden beter hereketler edýär. Ol çağrı üçin, öz jany üçin günü gidýär. Ol bir tane polisiýaçyny görüp kaçyp beren aklar. Polis olardan açýar. Şoň üçin ine bize bagly hemme zatlar. Bizim dünýä garaşyma bagly. Eger bizim dünýä garaşymyz gulçylyk bolsa, gulçylykda ýaşaýar. Eger dünýä garaşymyz normal, öz ýa-da durnukly, özümiz fiýlap çersek hemme zat dogry. Şu bize bagly. Ol Berdimuhammedowa bagly. Haçanda biz goşulman gyra çekilsek, biz Berdimuhammedowyň
komandasyna gullar bolýarsa, onun investor bolýar. Biz bolmasak şo bolmaýar. Şoň üçin biz şoňdan bolup şonu boldur ya. Günä bizdedir. Innik soraga hurmatly vatandaşlar, ine bizim vatandaşlarymızdan gelen soru. Siz prezident boljak bolýarsyňyz. Şonuň üçin hereket edýärsiňiz diýip ine soralar ýa ine maňa ýa. Şoňa men jogap beremedem. Beýlekler soraw berýändäm kädiýen. Şoň üçin men şoňa jogap bereyim. Biz demokratik giňeşi Türkmenistanyň opozisiýasynyň diňe bir maksat bilen görüşýär. Türkmenistanyň içinde açyk международный наблюдательleri entek 30 ýyl bolmadyklary bütün dünýä halkary gurumlaryny eltip şolar ýani galsawat edýän izbiratelik участокda kontrol edip şolar tasdiklamaly doly düzgün geçdimi ýa düzgünsiz. Ol prezidentiň eden zatlaryny tasdiklap, öz-özüni falsifikasiýa edip ogurlap, ol bize saýlawlar gerek. O saýlawlarda ine biz demokratik giňeşi şonu isleýär. Şoň üçin şoraýar bolanma istendik 3 adam parçaçyp bilýär. Istendik 3 adamdan biri öz kandidaturasyny prezidentge goýulýar. Biz şo mümkinçilikleri berýär. Kim bolsa şo bolsun, istendik adam bolsun. Şoň üçin men häzir prezident bolan ýa-da Timur prezident bolan ýa-da Pyotr prezident bolar diýmek ol mümkin näme? Ol sizin setleriniz. Siz isleseňiz bolar, islemeseňiz bolmaz, beýlekis bolar. Şoň üçin biz şo saýlawlary açyk saýlawlara geçirip sizin setleriniz hiç kime ogurlatma şo saýlawlara geçirjek bolýar. Şoň üçin siz saýlaýanyz kim prezident bolar. Siz şo kandidatlar serip, olaň meýilnamasyna serip siz saýlaýanyz. Siz bolsa özüňiz saýlajakda ol bidat ýaňyz, ine sen prezident bolsaň. Men näme prezident bolayım? Mende birinji mümkinçilikler ýok. İkinji, siz menden soradaňyzmy sen prezident bolasyň gelýän? Ýok. Anäç maňa derekdir. Şeň primat edýän. Olmaly. İkinji, şo ýerde de içinde de adamlar prezident bol biljek, ýürüp biljek. Türkmen halkynyň içinde adamlar bar. Eger men islesem, menem oýan kandidaturamy. Menem meýilnamamy oýan, beýleklerim oýar. Diňe mende mümkinçilik bolmada hemmesinde. Diň mümkinçilikli kimse şolsun. Ol ýarş, elektoratly ýarş ol. Kim dogry söýlese, yalan aýtmasa, halkyň tarapynda bolsa, halka hyzmat etse, ine şol işler. Ula birinji, ikinji. Bir daha dogry düşünün. Men ýolbaşçy 30 ýaşlaryndan beri işläp geldim. Ondan iň dünýäde agyrda ýolbaşçy bolmak. Näme? Senin adamlaryň aýlagyna jogap berçilik. Sen talypdary bermeň jogap berçilik. Sen hemme administrativ naruşeny bir zat bolsa jogap berýär. Sen aýlyk haklaryna da jogap berçiň şeýle bir ummasyz. Ol 3 gün hediledip 360 gün jogap berçilik gezmeň näme gyzykly? Düşünürmü? Hawa haçan sen para hor, haçan sen pul oglap berýän bolsaň, Türkmenistan prezidenti ýaly halkyna tüýkürip berýän bolsaň, onu gyzykly. Ýöne oňa bir wyjdan gerek, oňa bir parholup namys gerek. Oňa sen ýa-ki ömrüň gerek şoraýa. Bizde oraya ýok. Biz aşağıdan başlap şu neçeli kazanıp gelýär. Şoň üçin men gün görýän 30 ýaşyndan bäri işleýän, men million kazanıp bilemok. Ol şammy pammyla 500 milyon dolara ataylar bolýar. Niýeden alýar? Näme biznes edip milyonlar kazanıp bolýar? Öwredim maňa. Bolmasa men biznes şkolalaryndan oturdum şoň. Men bir topar konferensiýalarda, bir topar ýa-ki akademiýalarda boldum, oturdum. 3 tane üniversitet oturdum. Diýje ony işläp gelýän şu bir ýerde täze bir döwre bak tehnologiýa bolsa içindeme. Kazanmak gatykyn, anamy? Onu da kanun bolmak. Şoň üçin prezident bolmak edil şun on mani sütküdü durşuna. Indi prezident bolmak diňe jogapkärçilik sebäbi hemme ýatan puwdoklar aldyrmak. Oňa sen ulu gruppaň bolsa da göz ýetirmek bolmaly. Güýçli. Şo gruppaňa şolar bilen paýlaşyp jogapkärçilik şolar esas jogapkärçilik sende ýolbaşy bolsa. Olar bilen paýlaşyp, olar diňle
spesialistleri getirip, dinlep, çözükler tapıp, içinde giyeceğini işlemeli. Birinci 4 yıllık bolacak prezidentde, ine men size aydayım. Men şonu kahraman diyetim. Kim olsam? Näçe? Yatıp ölüm durumdadı diýilip kaldırmaly. Jemgyýet kaldırmaly. Jemgyýet yatıp ölüp galy. Ine şondan her kim gorkup ýatýar. Jemgyýet işinde intek işler hiç tat edilmedi. Öňkü edilen işler yatırıldy. Jemgyýet kaldırmaly. Orada uly işler, hemme demokratik institutlar kaldırmaly. Bilimler arttırmaly. Onsoň pudoklary, onsoň ýanky hökümet işleyen adamlary, olaryň düşünjelerini, kontrol sistemalaryny, bir topar sistemalar çalışmaly. Ol giýjegni iş. Her kim başarmaz. Sağlam olmaly, beşini. Oňdaşyndan düşünjäň bolmaly. Oňdaşyndan önäniň şonu eden ýagdaýynda da arkaňda söýge durarlar. Sebäbi o kynçylyk wagty. Ýöne haçandy 4 ýyl oturan soň, şol adam hemme zat düzlän soň, giden soň, onu başga adam gerek. Durnukly ritmde alyp barýan başga ýanky adamlar gerek. Kriz menajer däl, top menajer ýanky parahatly durmuşda ýanky hökümet alyp baryp bilýän başga tip adam gerek. Şoň üçin ol halkyň saýlawy. Halk sayladymy şunu? Ýalňyşlykmy? Çeker. Ýalňyşmadykmy? Baxtly ýaşar. Ýalňyşlykmy? Şol para hormundan beter bolýarmy? Ýarymyla galyp aýrar, täze goýar. Ýaponiýa her ýarymyla galyp dur. Aýyp zynp dur. Hökümet ýykylanma. Döwlet dünýäde ikinji ýerde. Hemme pakazatlar boýunça. Senin Ýaponlar näme üstün bolýar? A biz näme? Kim ýerimi barmy? Şoň üçin haçandan siz prezident bolýan zat hemmeler prezident boljak bolýar düşünmän. Ýöne bu gaty mesele. Gaty agyr mesele. O şol ýanky wedipe barmak üçin gowy pikir etmeli. Başarylyrmy? Bir topar politiski, siyasi, ykysady, finans nagruzkary çekmeli. Sebäbi häzir näme boldy? Bular batyryp gidýär. Türkmenistanyň berlisi, Türkmenistanyň ýyllyk büdjetinden 40%dan ýokary. Mümkin 100%. Men hiç habar alyp bilemok. Aljak bolup her dyrjaşan alyp bilemok. 100% bolsa, diýmek seni ýan bankrot döwleti galdyrmaly bolýar. Hiber şol ýanky birent bolýan ol işte ýa guwunt bolýan ondan ýok. Ol agyr iş. Şoň üçin birinji boljak prezident men gönaýdaýyn iň agyr taryhda, Türkmenistan taryhynda diktatordan soň ýatylyp giden, ýa ýatyrylan döwleti galdyrmak. Gaty mesele. Kim şonu boýuna alyp öňe çykyp bilse, şonam ýerine ýetirse, şol bereketli gahryman şol. Şeýle etmeli. Şoň üçin ine sen prezident boljak bolýan beýlikli şu zatlar ine aklynda aýlan. Prezidenti siz saýlaýan, ine biz şoň üçin uğraşýar. Egerde baryp men prezident boljak bolýan bolsam ýa-da iklim fiýaly, soýun fiýaly eýem hökümet taýýarlap, eýem ýoluşlar taýýarlap baryp hökümet basyp aljak bolýan bolsam, onu ol 2006-njy ýylyň şu bir tehnologiýasy Berdimuhamedow hem şeýle geldi. Niýazow hem şeýle geldi. O näme ýetgeşi bar? Onda çalışmanyň durbersin şu harandada. Näme bolsa-da biz indi muň akmakdygyny düşündik, köp zatny düşünýär. Täze mümkin beterem bol. Ýöne haçany demokratik ýolda ýetirler. Saýlaryň üstüne onu istenen prezident çalışyp bolýar. Prezident atçyotdan berer. Halka, ýa borçly. Şu ýaly şu zatda gözüňde tutmaly. Inlik sonra siz halkary guramalar bilen doly işleýän zok. Bolmasa olar derrew Berdimuhamedow işini görürdiler. Ine sizin problemaňyz, siz opozisiýa bolup erwed işleýäňiz, ine şondan biz ýykyp bilemiz diýip ine şuraya soraw berýärler. Ve şu ýerde de ine şol adamlar öýlerini şol sorawlarda görenoklar. Bular şu bolup geçen hadisalarda, wakalarda bir gyrada durun Amerikan ýa gürji hökmüne öýlerini görüp, ýene de bize işledip, ýene de biz hemmerat edip, biz ýykylyp, ölüp, ýa risk alyp hemmerat eden soň bular diňe patriotlik hökmüne gelip hökümetden hemme ýa peýdasyny görjek adamlar şuraya soraw berýär. Timur, näme pikir edýär, näme jogap bermez şuraya adamlar?
Men diýmek isledim şol näme şol diýenleri näme men gaty hürmetle söwjekler şu gözleri bolup da gulaklary bolup da gulaklary bolup da keri boldugy gözleri bolup da kör bolduk adamlar bolýar täzinde. Mesela men bilýän siz mejlara dargatyryn pasçan telefonda o bir şeye gittiňiz, onda bolduňuz hawa. Oşo öz pullaňyzy harjap, şu öz nämede Ukrainada bolduňuz, Türkiýede bolduňuz, Warşawada bolduňuz, Awstriýada bolduňuz, Ýörepe onda ol görendädir ol ya bilmän diýipdir şol ya ýalňyş ya şolum şol üçin men bärde gyýdanýar bir zat diýip aýtmana. Eger şol biljek bolsanda sen faýtyny 800 gerek näme çykyşygy bar demäňizde. İnternette görsün, 50 sadan görsün ya hatda 10 sadan görsün. Ýa-da belli bolar analiz nazakanda. Sag bolun. Sag bolun. Şu meselede misal üçin din opozisiýada bizim her gardanymyz öz gardan boşlaryny görkezmeli, hereket etmeli. Şoň üçin egerde halk kalmasa hiç hükümet ýa-da halkara gurumlar hükümetler ya belik döwletler. Ya belik döwletler goşulanda onu Türkmenistan'ın içki problemlarına goşuldyk bolýar. Ýöne haçanda halk turanna ve Hudaý saklasın bir ya o hatta ya bir basyp şonu ýa bir kanun eden ýagdaýynda hükman suratda hemme gurumlar galyp döwlette galyp ýerine goýarlar berdi. Biz şonu etmeýän, birinji adım etmeýän 100-nji finalny ädim näme bolanyk diýip ýa opozisiýadan sorýar. O näde dogry? Piotr siz näme pikir edýäňiz şu meselede? Ine siz erwedi işleýäňiz opozisiýa bolup, siz giýje günler ýa halkara gurumlar bilen işläp, şolar gelip Türkmenistany Berdimuhamed tutsak edip akıtmeli. Ondan soň biz Türkmenistana baryp, şo ýerde artyn ýaşaman diýip pikir edýärler. Siz näme pikir edýäňiz? Dogrudan şolar dogry pikir edýärlermi? Ýa-da bütün dünya sistematı beýle işlänip, bunu başgaça ýa-ni işletmeli, ýa-ni işledýän usuly bar. Ine oň usuly birinji halk çykyp öz niýetini aýtmaly. Halk islegini aýdanna hükümet bir zat diýen bolsa, onu o diktatura boldugy we beýlik döwletler halka kömek etdi bol. Ya şeýlem şol. Ýa pikir edýäňiz? Bu ýerde men pikirimçe Türkmen halkyna maksus bolan köp ýyllar dowamında bir häsiýet bar da näme şol bir gelip bir adam gelip hökümete Türkmen halkyny näme Türkmen halkyny prezident bolup hemme şoňa ýerine düşüp gider diýip öz boýundan jogapkarçylygy sowjak bolup jogapkarçylygy boýuna alat gelmän özüne hiç ýerde hiç bir rolda görülmeýän adamdan etýän iş mümkin pikiri. Dogry. Özüňem her aýdymydan her adamam ukyby nemesi bar öz jogapkarçylygy alyp öz edibilen işini görkezmeli bu işte. Asmandan bir Hudaýjan diýip oturdum hiç perişte gelip bermeýär bu işler. Sag olun. Sag olun, köp sag olun. Ýene bir soraw bar, Timur. Ine 15-nji ýanwarda bizim ine bir 100 adam çykdy da. Mesela şu Mara vilayatyna, Lewap vilayatyna. Ine şory ýa-ni polis gelip akytdy. Mesela şu başga adamlar çykdy. Ine şolar polis akydenne. Beýlik adamlar şolar baryp halas et bilýärmi? Mesela şu polis bölümine baryp şo ýerde gapysyna durup boşadyň. Şol adamlary näme sakladyňyz? Şolaryň ýa-ni çöre barmagyny posta açmagyna haklary bar. Näme hak sakladyňyz? Goýber ya bir şöýden gaýtjak kel diýseler, şo ýerde şolary bir zat diýlermi? Ya şolar hem ýygnarlarmy? Ya da olar köpçülik bilip 1000 adam barsa şolar ýygnamana yer barmy wapşe? Şolar ýygnarlarmy ya näme bolar? Näme pikir edýäňiz? Pikirimçe bundan bir ýyl bundan öň, 2 ýyl bundan öň bolmaz diýip pikir etdim. Häzir tandyr gyzdy, tandyra nany gyzandy ýapmaly diýär. Indi halk görüpdir,
halk gördükleri şu daştan ne bugün öwede barda aýdyp geçdik. Yine köp adamlar var şol näme hayvançylyk haramdyk etdiren näme polismenler var içinde hoşet adamlara adar edip bilenler bar. Olaram atlar bizde bar. Mesip bolsa görseňiz şu edilen jinayetçi ozu bugün adına azak geçdik. Aýtdyk dogry bir näme etip bilenlerine hawa. Tamam. Indi halk azaka da köpek ozu adam başladı. Daşardan goldaw var hawa. Daşardan goldaw var, soň indi olar ýeke däl. Bizim halkımız ýeke däl. Halk için canı verecek adamlar var. Vatan için canı verecek adamlar var. Türkmenistan gelecek için canı verecek adamlar var. O bir ağız verik olan vaktinde, birlik olan vaktinde ol hiç kim bu vatandaşlarımızda hiç kim zefir yetirip bilmez. Bu adam var vaktinde özleri hayiş edip giden deyip şoları hayiş edip sorak. Özleri bir şey mulayim var o. Soňra özleri oramada soňdan ziyat kalıp bilmese, ziyat berilmese özleri şol hökümetin garşyna çykyp başlar. Bizim aýlygymyz ýetenok. Biz magazyna baramyzda biz başga bir iktäklimiz ýok diýip o. Olar diňe şol näme ýeňil tarap tapdylar o. Ay, alkomata beleki gapdalar, bilen atlar diýip o şey. Soň üçin bu geljekde şu hereketlerin baram her kıvatda bugün gerek olan o. Birlik bol hareketine gerek olan o. Hemme bol turanatlar haramdan karşısına edil turanatlar hemmesi kara haramdan karşısına haramdağın etken zatları ol hemmesi özünün karşısına. Ol öz ayağının aşağını özü kazıp görüyor. Üstünden güldürüp günde rekordlar kazanıyor internette üstünü güldürüp para hayvan. Rekordlar kazanıyor. Soň üçin ol belide ol rekord gide taýyp tutardy. O kitapda yer kalmadı. Sezinde birinci adam o tarihte birinci adam absolut ben rekord gidese ya o kitapları yetmiyor yazmana. O o erti kay ortada da belki milletlerin erti şu görüp gülmesem gülüm ne şada. Şu prezident göresim geliyor. Onda başka basara beni çıkmasında şunu göredi Vietnamdan ta haber geldi. Koreýede geldi haberler. Onda şunun aydan yetip görülen düşünüyorum. Şunun aydan yetip var. Şol haramdadan aydan yetip düşünüyorum. Oktatları var hadi. Soň üçin degenmeli şol bolturan atlar degenmeli. Bunun aslında siz o bolcatlar degenmeli ve hemmemiz birlik bolup çykmaly. Şol eger de bir halkyň bir de bir galyk kılgasa ya bir de bir tutar etse biz onu koymar sonra. Ýöne bir haýyşym var halktan aktiwrek bolan şol näme? Çünki bizim aýtyp geçişme öwedi barda aýtyp geçişimiz ýa-da burada aýtyp geçişýän şol etken jinaýat işler barda aýtyp geçdik o şol köprek habar verin olan atlaryny aýdar olan garşy işler baramyzda hemmesen basar. Owa hemmesi jinaýatçy hemmesi gözüne layıkta şu kanun boyunca halkın önünde edin ettiklerini, doğruluklarını, cinayet işlerini hemmesi boyuna alıp o şu halk onları tuğ eder. İnşallah baran vaxtımızda. Çok için dine öne edin halkım. Men sizi goldayan, men sizi seýän, sağ olun. Sağ olun. Köp Timur. Ine men Piotra berýän şu soragy. Piotr, näme edýäňiz? Egerde mysal üçin blog posta bir 100 adam ya 50 adam ya 30 adam baryp şolar saklanýar. Hökman olar telefonda da arnaşlarına. Onu plan bölümüne akıp tuğla bize deyip aýtsalar. Şoýra adamlar var. Şolar boşadın ya da biz şu ýerde häzir müňlerçe, 10 müňlerçe, 100 müňlerçe bolup şolar özüňiz boşadyp diýseler. Hökümet ýa-ni polisiýa näme intereder? Olar paraxorluk, olar edermençilik uly bir ýok olarda. MHM gurrun ne demek? Olara kaçarlar şöyle. Şimdi polisler näme goýberlermi şolar ya da bizim halkymyz barmadymı şolar boşatmagyna? Näme pikir edýäň? Birinciden barar diýip tamamyz var intikara
çıkmadık janda umyt bar diýdi. Soňka tamamyza ikinciden baran ýagdaýynda baran ýagdaýynda bular ýa özleri gaç gider ýa-da şu gorkunjyndan ýa-da halkyň tarapyna geçer. Bu içinde integral wujdany bilmedik adamlar bolsa içinde şu polisiýanyň içinde wujdany wujdany bar bolsa özüne türkmen diýip beren bar bolsa elbetde halkyň tarapyna geçer. Hiç adam edip bilmem. Doğru. Ine men her wagt bir zada gen görýän, aktivist bolmak ya halkyň öňüne çykmak. Ol bir jogapkärçilik. Ol bir haklaryny köpeltmek däl. Ulu bir jogapkärçilik. Ne şu ýaly çykanda öňüňde Bermuhamedowyň rejimi, paraholar, MHM hemmesi günne bize atak edýärler. Ýygyňda ýanky pıçaklar dünýalar. Bir toparlary. Gattarına kalkan seni köçede ursalar ya bir zat ettiler ýanyň geçkide gaýetyp kaçyk edýär. Käwagt pikir edýär. Biz edýän işlerimiz näme bizim behwidimiz üçin edýärmi? Ya da biz şunu edip ya bize aýlyklar berýärlermi? Ya biz şunu edip super awra galanýarmy? Ya biz şunu edip ýanky özümüze ýürüte düşman galanýar diýip galanary diýip edýärmi? Biz halkyň agyr ýagdaýlaryny beýan edip, aktivist hökmüne öňe çykyp riskler alyp, şol halka alan berýän adamy garşy görüşýär. Kaçan sen mysal üçin köçede bir 10 adam bolup bar botirkan, bir 20 adam gelip ýa-da 5 adam gelip şu 10 adamy urup dursa, senin şu 10 adamyň içinden çykyp duraw, ellemeň şulary, elleňiz ine men sizi beýdan eýdan görüşüp başlasam. 5 adam garşy. 9 adamam seredip dursa, senin şöyle vurulsaň, bular ýöne dursa, ine şoňa men diýär. Näçip aktivistlara ya o wagtda şäherinde biri ýanky kanunçylyga ýykylsa, talap etse, hemmesi şondan gaçýar. Gaýtyp başga döwletlerde şoňa goşulyp bir ulu güç bolýarlar. Şol güç hemmeler gorkudýar ýa-ni hökümet işgärlerini. Bular hökümet işgärleri informasiýa ýokary galmasyn diýip janyny berjek bolýar, girilejek bolup. Ay oturun, köçüjüň hemme hakkı bar, ine näme 5 kilo gerekmi alyň, muhtaryň. Bol diýip şol informasiýa ýokary çykaýmasyn sebäbi biz paraholy edip hedil ýörüp, käwagt halk näde açyk bolsa biz şoly ýatyryp, ýa informasiýany ýokary çykarmaly diýip, mümkin Bermuhamedow köp zatlardan habar ýokdur, alanyp gelýändir. Ýöne näçip bizim halkymyň içinde, Türkmenistanyň içinde bolsun, Türkiýe bolsun, Amerika bolsun, iň dünýäň demokratiýanyň ösünlüğüdi. Şo ýerde sen aktivistçilik etsen, ýa-ni gраждан pozisiýany görkezsen, senden gaçýarlar. Adamlar senin ýanyna baranoklar. Sebäbi näçip? Iksan Pors MHM soň seni Türkmenistana baranda soraw berýär. Iksan paraholçylyk jenaýat edýän adamlar sana soraw berýän bolsalar, onu o döwlet jenaýat döwlet bolýar. O döwletiň hökümetiň işgärleri, onu jenaýatçylar zahvat edipdir Türkmenistanda. Onu biz ýöne görüşmediler, onu biz ýara alyp görüşmedi. Egerde biz dilimiz bilen, öz aktiv parahatly hereketimiz bilen şu banditlary görüşüp bilmesek, onu biz elimize bir instrument almaly. Onuň üçin 10 bolup barýar. Garşymyza 5 adam çykdy. Şolary bir kanun ýanky portomane diýär, ýanky gapçyklaryny alyp, pullaryny alyp söküp urup başlaýarlar. Bir çykyp, "Ýok, durun, gaýratlyrak. Ellemeň, hakyňyz ýok" diýip bulara garşy görüşýär. Bular 5 bolup şunu uran ýagdaýynda. Şu 9 adam, şu adama kömek etmän, aralaşdyrman, gyra, gaýtyp şo ýerden gyra gaçyp durup, gillenip dursalar, onda şol aktivistan güni bolýar şo. Olum hiç. Şu zatlar günne bolup geçýär. Ertesem şuraya ýene 10 bolup barýar. Ýene bular çykýar, ýa bular günne talap öwrenler. Ýene bular talýa bolan, ýene bir çykyp, ýa gahrymanlar aktivist çykyp, durun o, bolan o. Ýene bular bilen gyrlaşýar, ýene şu 9 adam jaýyn gyratyna gidip gillenip tumuş çökmüne seredýär. Köpse
seyretmeyeni gün açık diýerler. Ine şoň üçin biz ýeňilen. Ya biz 10 adam diýär, biz müňlerçe adam. Olar gara. Olar men hata etdime. 9000 sany emhemeş bular gorkoklar bu hata etmen. Hemmesi wyjdansız, gorkok, namysyz bolsa şoňa ýerler. Olardan irekden geçen ýaldyň şolara ýa. Gahman ýok içinde. 14.000 sany polismen bar. 50.000 goly kargulugyna sallatdylar. Kargulugynyň içinde 1.000 adam bardyr. Galany sallatdylar. O gurgular nämesin? Mecbur adamlar. Jemi sallatdylar men alyp görseň 14.000, 9.000, 23.000, o ýerde de 50.000, 70.000 adam bar. Biz 3.750.000 halk. 73.000 adamı var ki. 73.000 yarta 1000 tarafında geçer. Diýmek bir 30 ýaşmy adam. Olun bir nokotda değil. Ol hemme yerlerde olar. Biz hemme yerlerde ummasız köp. Olar hemme yerlerde pıtradylan ýa 500.000 adam. Mar welaýatyna eger 10.000 adam polis bölümine geçti, şu polisin özü ılga pemmetini boşadıp bağışlan deyip ayağa yıkılmadan men zat bilmedim. Eger de akalla 15.000 adam köşkün öňüne barsa, hemme ministriniň ýolbaşçylary hemmesi goşulyp halka Berdimuhammedowy şoýra eltip, şo ýerde maslahatyny bererler. Menim şo bolmasa zat bilmedim. Lebap welaýatyna 3.000 adamjyk hekimleri var. O ýerde polis şolaryň 500'ünü ya 300'ünü 100'ünü arrest etse, şolar üýüşüp polis bölümine barsalar, şolar boşa diýer. Inni bir haýyşdym bar Türkmen halkyna, Türkmenistanyň içinde daşynda. Bir adamda Türkmenine polis ya bir alyp gitdi diýip eşitdiňiz, göni polis bölümine barmaly. O ýerde ýokmy? Haýyş ediň, maňa görkezim, kretkalary görüp çykyň. Ýok boldy. Ýokmy? Görkezden ýokmy? Üýüşüp jaň ediň. Getiriň şo ýere bir 1000 adam, 500 adam. O zaman aýdyň men şularyň wekili. Şular gaýtmaýan men şu kretkalary özüm görüp çykmasam. Görkezlerler. Görüp çykyň şo ýerde, bam ýok. Ýok bolsa çykyp aýdyň. Şu ýerde ýok, bular MHM'de, gön baryn MHM. Olar pıtrak kaçkı diýär. Şeýdip biz özümiz boşudy öwretmeli adamlary. Ondan ine blokposta barar. 500 bolsak 100'ünü ýa saklan bolar, avtobus sanan bolar. Men polisler bilen görüşdüm. Mar welaýatyň, Lebap welaýatda, Balkan welaýatda, Daşol welaýatda, Ahal welaýatyň polisler bilen görüşdüm. Şu ýer biz barsak ok atarsınızmı diýdi. Olur diye Hudaý sakladın ya. Biz bilýäs Ukrainany gördük. Bir ýerine ok atsaň, bütün dünýä galara ola hiç. Türkmen halky galyp bizi ýöne atarlar hemme. Biz durak diýär. Bilen ýöne edýäs, ýani halk güýjü galyp başyny bilen goşulýar. Hemmesi bir awazda. Bolmasa dürlü adamlar. İkinci, men aýtdym, egerde şu 100 adamy ýa avtobus salyp, 3-4 tane avtobus salyp akıtjak bolar näme etmeli? Hiç adam etmeň, avtobusyň öňünde durumda hiç ýere akıtmaýlar diýdiler. Elementarny çözüm. Avtobusyň öňünde durýan eriňi şey saklap bir-birine boldy. Bassynlar görür. Basmaýar, gorkýar. Berdimuhammedow ýatda diýen bir ýerde bir adama zat edilse ya öldürülse, siz gasy çat ýagdaýda Türkmen halkynyň hakyky jeratyny alýar. Polisiň bolsun, MHM bolsun, hemmesi görürsiňiz. Nähili Türkmen halky galyp ýany. Biz her dada Türkmenistanyň halkyny galdyryp, uje ýöne boş ýerler almaz. Uje yaralar. Sebebi men onu aýtmasam, Türkmen halky yaralar. Türkmen halky Türkmenistanyň içinde maňa Berdimuhammedow ber, maňa Şamyny ber diýip haýyş edip ýatylar. Möjekler ýaly iýjek bolýarlar şolary. Sebebi ol agyr çağlarynyň agyr durmuşyny görülen okma. Çağlar vitamin wagtyna iýen ok. Soğukda geyinip bilen ok. Çağlaryna eşikler ap bilen oklar. Olaryň ýanky
durmuşuna gurrun neden dok? Hatta bir iyimitlerini korrektni saklap bilen oklar. Hemme zadın günäsi Serdar Berdimuhamedov bilen Gurban Berdimuhamedow'dan bilýärler. Şoň üçin ortada polis bolsa, polis süpürüp giderler. Emhemen dursa, emhemen süpürüp giderler. Şo güne bar bolýar. Günü-günden hem kynlaşýar. Berdimuhamedov häzir 3,5 milliard kardaly Arap döwletlerinden. Türkmenistanyň eksport 7 milyar 200 milyon eksportynyň ýartyny eýem bir gerekde kardaly. Şopullar dağıdıp ýör. Halka yetmedi şopullar. Hani? Özünden başlamaly. Öz maldarjylyk fermasyny halka uğratmaly. Ol halkyň işem ýok. Ol pullary Ahmetçalyk bilen dağıdyp ýör. Ýöne Türkmenistana boş etki dotýar. Sebäbi bilýär, sahna yapylyp gidýär. Men pul oglama birje günüm ýa-ni ýitirmeli. Indi şu ýaly sorum var. Timur. Ine polisler diye halk kalsa bizim sizin tarafına geçecek. Emhime geçer mi halkın tarafına? Hemmez yığınanan vakti. Ya şurada güllenip, yani udus söylüyorsun, yırtıp, pagonlarını ayırıp, halkın içinde velayetler çalışıp ya Türkmenistan'ın kaç giderler. Niye mi ederler emhime? Halk yenip başlasa. Murat ağa, ýöňem aýtyp geçdik, o näme polisler barada, emhime barada şol polislerim öz arasında gepleşip durur şu emhime bilen. Şol arada ýöňem aýtyp geçdim, häzirim gaýtalam aýtýan şol nämeni. Şol halk bir adam çykmaly da köplük ol çykmaly. Köpläs çykyn diýip ol polislerin özleri aýtýar alan özleri. Emhime içinde normal adamlar bar, ol içinde. Olara aýtýar şo köprek ol çykmaly hawa. Az ol çykdy biz etjek işimiz ýok, bir adam. Ýöne köplük bolsaňyz, ana şonda güýçlük özleri aýtyp durur. Meň pikirimçe şo marda uza ýola çykdylar, ýolda näme ýoly bekläp durur hawa. Başı bar hawa. Indi hasam näme derler? Hasam gorkarlar hawa. Halkyna degmäni gorkarlar hasam. Şurada bir birleşmek isteyen adıma birleşmek isteyen. Şol bizim şu kanalımızı näme diňläpdir? Şu haram näme Berdimuhamedov we yegenleri tohumyny tiji şu ýerde kanalyny seyretip durur kanalymyzda şol. Men ýüzülmek isteyen berdin. Berdimuhamedov, Gurban Berdimuhamedov. Siz halky geleňiz şu siz meň prezidentim däl. Siz bir kadın gelen adam bolýar. Siz hiç kim? Men harby adamym. Men öz watanymı söýýän, men öz halkymy söýýän. Egerde öz halkym üçin, öz watanym üçin kelle goýmasam goýardym. Seni men gorkamak ben. Ya sen yallaklarından, ya sen gataldakda men gorkan adam dämen. Ýöne men etjek işim ýalňyş bolmasyn diýip näme diýip başga adamlara zepe gitmesin diýip bolmasa etjek işim özüm bilýärmin. Bir günde gömüňe gelmeseň. Şoň üçin ýene ýüzlenýän şol halka, egerde halka diýseň şo 10-njy çysoda bir adam çyksa halka diýjek bolsaňyz ýa-bir belki saklap duran goşunlaryňyz bar belede näme ahranalardy. Eger ahranalarňyzy iwejek bolsaň şoda edil aýaklaryny döwüp ýygyny iweriz. Etjek işlegini öňünden bilip durýar. Hem zatlar bilip etjek işini bilip durýar. Çok zatları analiz etdi o. Siz kadro askerleri tam çıkmana mecbur ettiniz. Güçlü adamları çıkmana mecbur ettiniz o. Şoň üçin sizin wagtyňyz geldi. Eger siz hem adyňyzy öz boýnuňyza alyp da özüňiz çykyp gitseňiz, onda halkam begener, dünya begener havasını çıktığı hava. Siz hiç kime gerek değil. Kaç kıtığın nereye gideceksiniz ha? Arabistan mı? Oydu olası Almanya. Orta mı gerek değil? Türkiye mi gerek değil?
Biz hiç kime gerek değil. Şoň üçin edil halkym orkdan geçkinden, kaptaldan garap turun, kömek etjek bolup turgan adamlar köp bolýar. Size bagly. Halk güçlü, halk hemme atın güçlü. Halk bolup çykýarynda bu saradadan geçecek işi yok. Oğlum, Sağ olun. Piotr, siz näme pikir edýäňiz? Indi MKM'de eger halk köpölüp, eger halkyň sany yeterlik bolup çyksa, men pikirimçe halkyň tarapyna geçer. Belki bularda şol halk az çykyp zat etse, gorkup nemetdendir da. Eger halk köp çyksa, men pikirimçe bularam soň tutsaglyga näme soňam ýaşamalar, bularam Türkmenistan içinde türmäge düşşegine nemetinden gorkup odan depa gidip gelmede bularam halkyň tarapyna geçer men pikirimçe. Sağ olun. Bolýa, sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine sen Türkmenistanda telekatçy bol, kärhanaçy bol, daýhan bol, ministr bol, vice-premier bol. Sen Berdimuhammedow bolmasaň bolýar. Kim bolar? Häzir watan töwüşi gidip dur. Biz 10 ýaşaýan barda watan töwüşini başlaýar. Şoňa goşulmaly. Niýede bolsaň, Amerikada, Ýaponiýada, beýle ýerde sen bir sözüň, sen bir hereketiň şoňa ýanky ýeterlik bolýar. Her kim anyjyk hereket etsin, hemme zat dörtler. Haçanna ine bir vatandaşymyz aýdýar, "Murada, sen o pullary niýeden aljak? Sen aýlyklara bir şer edýäň, eýle, abişer edýäň, beýle, abişer edýäň." Men öňkürekde aýtdym, 12 milliard ýylda ogurlanýar. Şonu 10 paýlasaň 1 milliard ogurlanýar. Entek Türkmenistanyň halkyna aýda 1 milliard hiç wagt berilenok. Anam. Biz diňe ýank ogurlanýan pullary durup halkymyza paýlamaly diýen zat ýok. Biz ogurlanan puluny durup bir pul, ine siz bir zat belläp geçmeli. 1 manat hökümetde işlänne, hökümetiň içinde ýylyň soňuna 2 manat bolýandyr. Salgytlaryň bilen NDS diýdi, poştna taks diýdi. Ýanky biz şu pullary öz ykdysadyýetimize aýlamaly. Halkymyza kreditler bermeli, zawodlar açdyrmaly. Öndürüp eksporta urup, eksportdan giýdijleri alanna 20% hökümet arasa gazandy. Näçe halkymyz baýata, şonça hökümet gazanýar. Näçe abarotlar köpelse, şonça hökümet baýa, şonça halkymyz baýa. Indi Türkmenistan buraya belgili bolsa, men oşça jogap berýän şuna. Если Туркменистан в таких долгах, почему вы обещаете свою зарплату? Имейте в виду, когда меняется один режим, это называется форс-мажорные обстоятельства. Можно заморозить все долги Туркменистана на неопределенный срок. Сделать новый график и выплачивать их по графику. Это не значит, что мы пришли к власти, допустим, да, ДВТ там, или какая-то другая партия, или комбинированная партия. Они должны в этот же день заплатить. Нет. Эти долги расписаны до 30-го года, 40-го года. Да? То есть мы должны отодвинуть в ближайшие 4 года эти долги. Тем самым, когда у нас появится возможность, мы должны быстро закрыть. Если по-нормальному смотреть, на 3-й год, на 4-й год управления государством мы все долги закроем. Туркменистан уже будет в профиците. Поэтому это несложно сделать. Единственное, надо усиленно работать над этим. Надо закрутить экономику Туркменистана, надо увеличить экспорт и надо увеличить внутреннее потребление и внутреннее производство. Только так. По-другому не получится. Поэтому на это есть специальные системы, специальные механизмы, инструменты, чтобы это влиять. Но народ должен расти. Понятие у народа должно расти. Мы в голове еще рабы. Из нас сделали рабов, но мы не растем. Мы рабами остались. Даже если мы новые технологии, новые системы ведем, наши люди зарабатывать деньги могут, но отстаивать свои права не могут. Они научились быстро, хорошо зарабатывать, но отставить свои права не могут. Я с одним бизнесменом спорил, да, с Украины. Он мне говорит, что, Мурат, ну если по правде сказать, я признаю, что
на всем постсоветском государстве мы не занимаемся бизнесом, мы воруем деньги. Бюджет пилим, еще что-то делаем, еще что-то делаем. А, конечно, в Европе вы зарабатываете, то есть конкуренция, все и так далее. Вот мы в Туркменистане не должны бюджет пилить, мы должны зарабатывать. Это рабочие места, это... Ну вот посмотрите, возьмите одно село, любое. Там есть, ну, как минимум 5-10 бизнесменов. Вы 100 человек, дайте кредиты там, 100 человекам. Поверьте, минимум появится где-то 300 рабочих мест. Минимум. То есть эти люди построили заводы, технологии привезли, днем и ночью бегают, вместо государства бегают, вместо государственных чиновников бегают, работают, наняли рабочих, чтобы конкуренция между ними не было, они рабочим больше платят, лучшие условия дают. Вот это и есть конкуренция. То есть только если отдельное село взять, дать 100 человекам кредиты на производство, они быстро поднимутся. А если дать еще там же 500 человекам потребительские кредиты, то там экономика так закрутится, что оттуда мы зарабатывать будем в течение 5 лет. Даже если они кредиты не отдадут, мы вложенные деньги обратно заберем. Понимаете это? Поэтому есть специальные условия экономики, надо их строго соблюдать, очень строго. Поэтому на этот вопрос так я отвечу. Скоро выйдет наша программа, я уже давно говорю об этом, у меня никак время не доходит завершить, потому что очень много отвлечений на борьбу уходит, но тем не менее я поблочно решил их выпускать. Блок, допустим, правоохранительные органы, блок социальные, значит, темы, блок отрасля и так далее, и так далее. Буду выпускать, а потом сделаю суммарно. Поэтому вот так вот поднять экономику Туркменистана несложно, поверьте. Потому что мы привыкли, вот придет какой-то президент вот со своей командой, он будет собирать, а мы как в кинофильме попкорн берем, исчезли с экрана и сидим, смотрим. Нет, каждый человек в Туркменистане должен бороться, зарабатывать большие деньги. Мы ему должны эти возможности создать, тем самым мы в 1000, в 100 тысяч раз увеличиваем обороты экономики. Потом им надо помочь. Для этого есть дипломатические представительства, торговые атташе. Будет бегать с ними вместе, реализовывать эту продукцию за рубеж. Это уже второй вопрос, главный, который тоже надо решать. То есть мы на государственном уровне не будем решать. Но не дай бог с каким-то бизнесменом что-то будет, мы на государственном уровне будем заходить и его защиту делать. Если надо, адвокатов нанимать, помогать ему, чтобы он никто не кинул, не обанкротил, чтобы он... Мы условия поставим, если ты хочешь, чтобы мы защищали тебя, ты должен в торгово-промышленной палате минимально заплатить и зарегистрироваться, показать свой честный бизнес, мы за тебя будем стоять до конца. То есть это государственная поддержка, это вот эта административная поддержка. Потому что любой бизнесмен гораздо сильнее любого государственного чиновника. Поверьте. Потому что это его. Он будет днем и ночью работать. А если ему еще конкуренцию предоставят рядом, они будут соревноваться между собой, как увеличить качество сервиса и снизить цену продукции. То есть выиграет только население от этого. Поэтому этот путь самый правильный. Но это не значит, что остальные, кто не готов рисковать, брать риски, не готов как бы бизнесом заниматься, остальных мы не бросаем. Наоборот, их поддержка мощно будет за счет тех людей, которые зарабатывают. Но надо найти правильное равновесие. Bizim Musa hoşluk geldi. Bizim efirimizde Musa hoş geldiniz. Selamun aleyküm, hoş bulduk. Hoş gördük burada. Selamun aleyküm vatandaşlar. Sağ olun. Yine biz şu 15 yanvarın günleri ne diye? Sizin fikrinizce yine blok posta bardılar bir 300 adam. Şu 50 adamını avtobuslara tutup saklap akıttılar diyorlar. Polis bölümüne. İnni şu yerdeki bunlar için alalım Marvelayet. Marvelayet'in halkı öz kahramanlarını çıkarmağına, kömek etmeyene barar mı? Ben yalnızca bir misal getirdim. 10 olup biz yürek dur, 3 adam ya 5 adam karşımıza çıkıp 10 adamı günlü talıya. Şu günem yani talacak oluyor, bir adam çıkıp şu koruya. Yok,
Men gidişjekdigimden men urdurjakka, aldırjakka pullaryny diýip gidişe uruşya. Şu 9 adam häzirki güne gaçyp gidip otyr. O bizim halkyny. Şu 9 adam şol adama kömek edip aýryşdyrarmy ýa-da ýene öňküsýär gaçyp gidermi? Men diýjek bolýanlar. Şu awtobusa salыныp alyp gidilen 30 adam polis bölüne eltirenine Marin velaýaty galyp şolary gahrmanlarynyň arkasynda durarmy? Ýa-da şolar ýa-ni lewapdaky ýaly adamlar tutuldy, şolar bilen gitdi, hemmeten gaýtyp, "Hä, gördüm şolar akitdiler" diýip gıýbatçy, teke bazarda ýatalkuçkada gıýbat edýän ýa-ni bazardaky adamlar dönüp halk hereket etmeýän gorkuş otururmy? Näme pikir edýär? Menin pikirimçe bizim halkımızın geçen yıl meseleden de has edermen birbirine goldar diýip pikir edýän burada. Sevdim. Ine Türkiýede Nuri Eska ýene bir vatandaşymyz uruldy. Hani vatandaşlar? Hani ýa-ni şular golla dernege baryp öz ýa-ni minnetdarlygy bildirip, öz gynançyny bildirip, öz ýa gollawyny bildirip baryp hani adamlar nirde? Türkiýede biz daşa ýurtda MHM ýok, polis ýok ýerlerde edilen ýok. Näçip Türkmenistanyň içinde üstümizde polis MHM barka edeli. Provokasiýanyň soru berýän, şu güne çeldi şu edilmedi. Näçip o mäşiňem barda edilmedi. Menin pikirimçe iýe gaýdana ýeri ýok da. Bağışla, Timur ağa. Mikrofonuňyzy öçüň, eger jogap bermeýän bolsaňyz. Menin pikirimçe Türkiýede var adamlar işläp ýör, gazancı var da. Türkmenistanda bir gazanç ýok, bir ýaşamana şert ýok. Ýa-ni soňky derejesine ýetdi halk. Adamlar bir-birinden ykçam durup bir-birine el beriş, bir-birini goramasy başga indi wyjba etmäne, ýaşamany zat ýok, şert ýok. Şoň üçin adamlar bir-birine goldaw bermeli. Mene şol ýer adamlar baranda polis deýer diýip ben pikir edemok. Daraçak bolarlar, häkim barar, ýaxşy söz ber, näme sözler wada berer, emma güýçlanyp olara etmez diýip pikir edýän men Murada. Sebäbi adamlar bir şeýle bir gazap derejede ýetende oňa kim gelse öldürmeli mümkin. Polis bilmedim. Şol o polisem elde girse erti ýaşamaly da onuň çağlary var, maşgalasy var. Adamlar bilýär kim näme iş edýänini. Biri bolmasa da ikincisi aýdýar. Şu polis planyny urdy ýa planyny ekipdi diýip onuň goňşulary var. Ol ilatyň içinde ýaşasaň näme habar tiz ýaýraýar. Men pikirimçe edil adamlar pressing etmezler diýip pikir edýän burada. Dogry aýdyşyňyz, Türkiýede hiç kim goldanok, gol daýarlar, aktivistler bir-birini gol daýarlar. Näme direliş var, o beýlik adamlar şol Esko, Nuri urlanda goldadylar. Emma halkyň belli uly böleği şol işläp dur, işim bar, gazancym bar diýip Hudaýa şükür diýip ýörler. Şol näme gulçylyk mentalitetinde gezip ýör. Emma Türkmenistanyň içinde ýagdaý gaty agyr. Dogry. Timur Serdim. Men pikir maýdanyna Timur'a söz bermekden. Türkiýede gaty dow bellek geçdi. Her kim öz galanýan pullary bilen sebäbi öz garnaşlaryny bunu kontrakta çekilmedik borçlar var. Şonu ýetirýär. Ýöne Türkmenistanyň içinde Serdim eýen bazarda 2 günden bäri uruş gidýär. Bular hökümetiň satýan etlerini, satýan magazynyna garşy görüş alyp barýarlar. Eýem ýene ýoly çykyp Maraş-Hawat ýoluny ýapjak bolýarlar. Olar gaty agyr ýagdaýda. Şu neçelli olar uruş gelýärdi, söwüşüp gelýärdi, ýöne bular ýaly agdywyrlyk ýokdy. Ýöne gün-günden şol agdywyrlyk, ýa-ni bitewlik emine gelip başlady. Indi adamlar düşünüp başlady. Biz öňe çykan adamlar gollamasak bizim haklarımız yok. Iyeti bizi özümüzü
ursolar ya akseler hiç kim bize kömek etmez deyip inni düşünüp bir-birini gollap başlaýar. Ol bir gowalamak sebebi ine Türkmenistanda gören oklar ine sizin çıkışlarınız deyip bir topar adam aýdýar. Inanın menin hemme çıkışlarım, yani bizim hemme çıkışlarımız häzir dine Türkmenistan'ın içindeki adamların haýyşdy boýunça, temalary boýunça çıkış edýär. Biz Türkmenistan'ın daşyndaky adamlara informasiýa berjek bolup çıkış edemdi o. Olar bizden gowy bilýär ýagdaýlary. Biz Türkmenistan'ın içindeki adamları informasiýa berip, ellerine instrumentlary berjek bolup düşündürüş geçirip otyr. Biz ýöne çıkış edemdi o. Şoň üçin menin pikirimçe golarlar обязательно inni düşdüler. Inni Türkmen halkı bir daha da doğru düşünmeli. Biz bir çıktıkmy öýe gaýtmalylar. Bizi şöyle saklamalılar. Bizi kellämizi ýanky sipala, gowşadyp, sözler aýdyp, bizi ukladyp, öýe akytdyryp, ondan soň giýje 2-de 3-de ýadaňda gelip alyp giderler. Ine şondan gorkmaly. Şu bir ýere çykdykmy, şu ýere bardyňyzmy, jaň edip şu dogun garnaş tanışyň bolsa eltmeli. Bize habar verin, biz bütün dünýä şöyle elteli. İyi aýtmak ýok. Bir çykdykmy, dakansa gitmeli. Ol bir, ikinci, haçan näse çykmasaňyz, ýöne bir tutulupdyr diýip eşdemez. Siz şoň garnaşy däl, dost däl, duşmany bolun, barın şu polis bölümine. Näçe şonu sakladyňyz? Hani esas sizin grajdan hukukyňyz bar, hukugyňyz bar şonu etmeli. Hani esas, näme şu bolup geçýär? Näme kanun bolýar? Ol şöyle bardan bilen siz tutmalymy? Hiç bir hakyňyz ýok diýip talap etmeli. Onu şu ýerde sizin talabyňyza ay senem talap diýsen bolýar diýinde öz dogun garnaş tanışygyň bolsa çağırın şöyle. Çağırlaryňyz ata-babalaryňyz bilen dökülüň şöyle. Onu olar çykyp gorkarlar. Çıkaran bolýan inni maňa içindäkiler görkezin. İçinde bolsa goýberýän diýip talap edin. Siz toplanyşyň içinde iň geroýragy saýlap öwrenmeli. Şu geroýrak kiçik lider bolmaly. Şol üýşen adamlaryň ýanky isteklerini aýdyp durmaly. Biz şoňa barmaly. Şoňa barmasak, biz ýöne galyp her kim öz zaprogrammировать eden programmasy boýunça ılgap giderýär biz robotlar da. Biz gürleşip, dilleşip, ýani pikir alyşyp, ortamyzdan gahrymanlary öňe salyp aýdyp, arkyň bol, gürle arkaňda durandyr. Daway sen jogapkärçilik al üstüňe diýip şoňa haýyş edip, arkasynda durup şurýa gitmeli. Men şunu näme düşündirýän? 15-nji ýanwarda bolup geçäjek wakalar biz size çeýnep berýär. Ondan soň has ýakynrak gelberinde de detallar bilen düşündirýär. Näme ýolda ýörmeli. Ine menin pikirimçe şeýrak bolmaly, eger başga pikirler bolsa, Timur, sen näme pikir edýäňiz? Haçanda bir ýerini eger şurýaly saklasalar, bir 10 adam, 20 adamy, näme halk, näme strategiýa ulanmaly, şolary polis bölümünden boşalar ýaly. Ya da şolar şu ýerden akıtmady ýaly. Näme taktika bar? Timur, biz seni eşitýän. Eşitýän meni? Eşitýän. Berde bir gowy strategiýa bar berde. Olamasa şol mesela Marwos'un, Lewap olsun, Balkan, Aşoğul, Aşgabat, ovalar olsun, rayonlar olsun, etraflar olsun, vilayetler olsun, tapağı yok. Şol hala şol vakt geldi hava hemmenin çıkmamada vakt geldi. Şimdi bizim halkımız hem ata düşünüyor hava Türkmenistan'ın geleceği bu haradağ rejimlerin, bu grupların, bu hayvan mafyalarının Türkmenistan'ın geleceği yok. Şoň üçin ine şo bir näme bir adam, 10 adam, 10 adam, 1 adam, 1 adam, 1000 adam, 10 adam, 10 adam, 10 adam, 100 adam, 100 adam, milyon.
Ne aktivite şeyle evde so bir kapsamında var, bir 10 milyon var, 10 milyon 100 milyon var. 100 milyon var yine milyon var. O için derdetine bana son vaktlarda Mari ile o yani arasında Yevakilazın arasında kuvvet katlaşıklar var. Biz verilya, biz aldınca oradan argatlısı katı kuvvet için ziyaretini tat, ziyaretini tat diye noktalar. Yine sonra etmek oldular haram rejimi. Bu kov görmesinler kova. Ayırda men bütün türlü olur. Tek kullanır oldu yine olmadı olan. Halk böyle başladı. Çünkü bir adam hem adam bir adam için etse derdi ilk düşünüyor. Düşünüyor. Arada rejimi bunun yüzünde kaçıyor. Her çok korkup sırat yapıyor. Ne meselesinden. Ne meselesinden var. Ne meselesinden. Kul kardalıp. Bunu kul kardalıp. Yerde kardalıp olur. Aktörün sananın yordu yana. O için çünkü vaktinde halkalar halk ağzı bir geçti. Oy olan öyle korktular. Halk korkmadı. Kendinde halkın kolunu ulaştırıyor. Halk olmasa o ülkede aile kalsınlar, ziyad kalsınlar hava. O tugan arız diyor. O halkın kulluğundaki adamlar kendisi. Biz o halk o alyantlarda kim veriyor sol. Yani oğullara. Lan düğmede o. Göz hak kulluğunda hem neyse alabildiğinizde köprü koptu alabildiğinizde. Olmasa göz yanınızdaki gelecek adam harapçı etçekleri adamdan yavru çakılı adamın ağızlarını bilip onun ismini 7 atlarını geç bilip sen ne yere dağ atmalı. Ulan karşısında en başından en içinin görüşleri yana kolu. O soğa koymalı der. Her yeri yapıp kafanı kurup koymalı. Hem yerlerde. O kafanı kuruldu. Olur öz kafanlarda öyle olurlar. Öz ayağını açıkları öyle katılır. Öz kafanlarda öyle düştü olur hava. İçten içeri atılır hava. O için büyük halkım burada degendiriyor. Sol halk ayağa kalklaşladı. Halk birlik olsa geleceğimden var. Hem de atamlar geleceğimiz sağlamı geleceği tutan geleceği var o. Baba sağ olun. Oya sağ olun. Piotr siz näme pikir edýäňiz şu meselede? Benim soňal pikir etdim eger bir hemmemiz birimiz için hemmemiz için diyen şıgardan uğralıp bir adamın saçının saçı bir kıl düşse soň üçin hemmesi kalıp hemmesi soňa arkasında durup agdy birleşmeli. Okey, sağ olun. Şuraya bir soru hemmeňde. Ine bizim bir vatandaşymız ýerdi. Mana da egerde Türkmenistan hökümeti ýykylanna hiç wagt hökümet ýykylyp ýerde tozap ýatmaýar. Şu ýerdäki çinowniklar öz ýanky Dwarsow pereворот edip Berdimuhammedow gaşdyryp hökümet batyp alsa, döwlet gowulaşarmy ýanky ýaşaýyş gowulaşarmy ýa öňkü ýaly bolarmy diýip soraw berýärler. Ine Musa sizden başlaýar, näme pikir edýäňiz? Şu ýaly çözüp bolanma, şu Berdimuhammedow çözüli. Buna ýöýte gaşdyrarlar. Öýler hem zahvat edip ýanky halkyň öňüne neme edip gaçalt ýagdaýda saýlawlary ýapyk saýlawly geçirip hiç kim salman geçirip zat edip alsalar öňkü çinowniklar näme bolar? Türkmenistan ösörmi ýa-da ýene-de 2-3 ýyl alman täze diktator dörärmi? Näme pikir edýäň? Gaty doğru nämberlik, gaty doğru yerlikli soru. İçeki adamlar, şu elitalar hazır Berdimuhammedow saklap durlardı. Özara bir dil dövüşüp, onu kaçırıp, özleri şu küçücük näme saýlaw geçirip, yalan şow geçirip, häkmete gelme mümkin. Emma biz ýatdan çykarmaly däl, konstitusiýa boýunça we aslında näme güýç halkda konstitusiýada ýazylan şol.
Eger halk passiv bolsa, ol tapawdy ýok, kim geläýsin? Şol 1-2 ýyldan diktatura öwrülýär. Halk haklaryny, hukuklaryny talap etmese, öwrenmese, kim gelse de şol diktatura näme diktatura emeli gelýär. Şoň üçin adamlar öz hak hukuky üçin, öz bagty üçin her gün göreşmeli, her gün talap etmeni öwrenmeli. Ene şu 15-nji ýanwarda başlangıç täze durmuşun näme bagtly ýola düşmenin, Türkmen halkynyň bagtly ýola düşmenin başlangıcı bolýar. Her gün adamlar toplanışyp hak hukuklaryny talap etmeli. Prokuratura barmaly, polisiýa barmaly, häkimliğe barmaly. Tapawdy ýok. Kim gelse de şonu diktatura etmeli däl. Öz hak hukuky üçin, geljegi üçin adamlar göreşmeli. İnanmaly däl. Siz aýdýaňyzda Amerikanski telewizor bolsaň, näme smatraýşy bolsaň, hökman suratda biri gelerdeni buyruk berip başlar, bir yalan show näme reklam edip men onu etdim, men bunu etdim, men güýçli politik diýip yalan wadalar inanmaly däl. Adamlar näme kontrolda saklamaly, sebäbi halk näme esasy güýç konstitusiýa boýunça döwletde. Ne biz sesimizi çıkarman geldik, şu diktaturanyň ilkinç görnüşi emele geldi. Şonu ýalym men garaýşym. Sağ olun. Pikiriniz üçin. Timur, sen näme pikir edýäňiz? Ine çinovnikler, bular nomenklaturny işgärler diýilýär-de. Nomenklaturny işgärler. Öýler periwarod edip Berdim Hamedowy gaçtyryp, ýani aýran ýagdaýyna ýa-da tutup jenayda çeken ýagdaýyna Türkmenistana demokratiya gelip adamyň ýagdaýlary gowulaşarmy ýa-da olar öýlerini ýani paraxorlyk östürip indi bir adam däl, bir tohum däl, bir näçe tohum, bir näçe adamlar olaryň garnaşlary bilen paraxorlyk ötürüp Türkmenistany östürirlermi? Näme pikir edýäňiz? Därde bir zat var. Mesela adam bizde Türkmençikde bir zat var. Gadanyň arasyna, gadanyň ýakyna bolsaň, gadanyň garasy ýokşar diýip aýtýar-da. Şoň üçin bu ýokardaky şu herki nämede oturumlaryň baram şu ýokşan sonun howa, şonu näme haramdadan Berdim Hamedowyň gapdyny işläp indi uzak etimden geçip tümküne geçen diňe şol näme almak ütketmez owa. Täze adamlar öz ýaş bilimli, ylymly adamlar bolamaz, oladan tolk bolmaz oladan. Ol apasny bolýar. Ýene-de şol rejim gelmem mümkin. Näme? Belki näme şol diktator rejimine gelmem mümkin. Täzende bu olan etkilen zatlary näçe ýyllap, 30 ýyllap şu halky ýetkizdiler. 30 ýyllap bilimi öldürdiler howa. 30 ýyllap ediň işleri bolmady. Ilim bilim bolmady. Halky ýezdiler, halky öldürdiler howa. Bize başga düşmanım gerekdir. Şu bizim ýokardaky oturum şu birinji bizim düşman, biz düşman aýtýar, öňkü aýt geçenýä bize düşman geregende şu biz öz düşmanymyz bar bir sanak. Olamasa haramda oň rejimi şoň ýallaklar bolýar. Oň tohum tiýje owa. Türkmenistan 30 ýyl ezdiler hemme zatlary çöküp taşlar owa. Ndamata şol halktan gorkup ýandaky ýallaklary onu tutup saýdyp owa biz o iş etdik diýip owa öýlerim şu prezident saýlanmadan nämetse ana onda ýene diktatorlyk rejim başlanýar. Egerde ýandakary tutup halkyň öňüne çykyp owa şeýetdik saýdyk kimi saýlan demokratik putten diýip aýtsa onda olar özlerini rehabilitasiýa etýär. Halk häzir bizim halkymyz şol ýokardaky oturulan hiç näme anlamaly däl. Meň pikirimçe. Anlamaly däl owa. Arasda şu işlemedik adamlardan saýlap goýmaly. Bilimli, güýçli adamlar getirip ödän bolsa howa. Köp adam, köp partiýa bolmaly. Şu demokratik boýunça näme geçirmeli? Saýlap geçirmeli. Ýene bu işläp berýän olar goýmaly da diýip pikir etýär. Ýani olar uje kesel adamlar baram. Olar işlemän bilmeseler, olar işlemän bilen oklar diňe almaly, ýolmaly, öldürmeli, dagatmaly. Owa şuňa kelesinde emesem.
Ösmeli diýen zat ýok. Şoňa üçin bäde gaty seretap bolmaly. Şu watandaşlar şu gözüni çüp taşlap ýene şu atlary gaty seretap bol seretmeli. Şolara inanmaly däl o. Ýöne şu anda bolan ýerinde olary näme etmeli däl o. Olary goldamaly däl. Olar gatdaly çykarmaly hemmeten. Atoň Ýa-da Türkmenistan dörejen wagtymyzda demokratik şu saýlalara geçenden soň olary halkyň öýde sud näme etmeli? Çäre çykarmaly. Näme etmeli olaryň hawa. Ýeten işlere görä çäre goýmaly. Basmaly o. Şunu adaptif kriterlerim. Ýene gaty seretap bolmaz şu ýagdaýda. Потому sälinde şu dogry aýtdyňyz şu gaty näme bir вопрос номер 1 diýip aýdylar da şoňa. Şoň üçin şunu adat bolmagy mümkin. Öňüni almaly. Öňüni almaly şartlar hemmäden. Oğlum. Doğru. Indi şul indiki sözü ýa-ni Piotr bermäken men şu soraga jogap bereýin. Ine Aslyhan günde görenýär ýa. Murada ne tip bolsa şu haramlardan dynanydan soň şu öňe çykan aktivistler halk gahrymanlary diýip gahryman at berilse gowy bolar diýip düşünýär. Gaty dogry, Feridin. Hemme gahryman atlary alanlar Türkmenistanyň köne Kezzap prezidenti Niyazow 5 gede gahryman etdi. Ünferim. Dogun garnaşlaryny özüni 5 gede etdi. Berdimuhammedowyň özüni gahryman etdi. Bul hakyky gahrymanlar däl. Bularyň medallaryny aýryp biz adalatly, täze azat Türkmenistanyň medallaryny edip, birinji medallary aktivistlere bermeli. Dogry diýär. Öňe çykyp özüni riska goýup, öz maşgalatyny riska goýup, öz ýa-ni dogun arnaşyny hemmelerden diňe paşdyrlar eşitip şonu da öz ideýasyny, öz pikirini çalışman öňe giden adamlar, halkymyz üçin, watanymyz üçin giden adamlar hökman suratda gahrymançylyk bermeli. Inni gahrymanlary çepethaga paýlamalylar. Gahryman boljak bolsaň hakyky derin ganyň bilen gahryman bolmaly. Öňkü ýaly ýa-ni aýtan gahryman berli. O daş ýurtdan gelen adama gahryman paýlap ýörler. Olar ýazat bolmaly. Hakyky adam bolmaly. Niyetimiz hakyky bolmaly. Edýän işimiz hakyky gazanmaly. Hakyky baýçylykda ýaşamaly. Hakyky medallar, hakyky gahrymanlar bolmaly. O 200 prezidentler, paraxorlar, aýdýan zatlar bir edýän işler iki ol haramlyklar gitmeli. O bolmaly bolar ýa-ni. O döwlet bitirap barýar hiç, millet bitirap barýar. Türkmençilik bitirap barýar. Hemme zat bitirap barýar. Biz hemme zatymyz fundamentini ýitip barýar. Bolmaly. Men ýene bir niýetim bar. Men aktivistlaryň arasynda aýdyp geçdim. Bolan bolmadymy aýdyp biljekkä ýöne men şu ideýamy soňuna çel gitjek maýdan. Biz 3 tane tarih etmeli. Şol revolýusiýa çelli bir tarih. Ol hemme bolup geçen zatlar alyp geçmeli. Kezzaplaryň tarihi addelna bolmaly. Şol kezzapçylyk tarihler ýa-ni ikram prezidentiň tarihi gyýytka bolmaly. Olaryň diňe 70'leri ýazylmaly. Şol kezzapçylyklary, şolaryň eden Türkmen halkyna ziýanlary düşündirmeli. Galan zat bolmaly. İkinci, ýürüýtülüşlüğün tarih bolmaly. Türkmenistanyň uly tarihi. Ýa-ni nähili görüşdik? Kim näme diýdi? Kim nähili halka alyp gelip bak bildi? Kim şoň üçin basyldy? Kim gahrymanlarça wepat bolup oturýarmy? Ine şunu jurnalistleri ýa-ni sürüp şu beýan etdirmeli hakykaty. Hiç kim arkasyny tutturma. Hakykaty kim görüşdi? Näme görüşdi? Halk näme etdi? Aktivistler näme etdi diýip atlaryny ýazyp şol tarihi muzeýde esas tarih edip görkezmeli. Üçüncü tarih şu wakalardan soň revolýusiýa geçen soň täze tarih. Şol ýa-ni bu etapdan bu etapa geçiş tarihi iň wajyp türkmeniň ädimi. Şunu biz gowy beýan etmeli. Sebäbi başgaça bolmaýar. Ola bir ikinci şu ýerde ýürütülüşden kitap bolmaly. Şo kitaba Türkmenistanyň aktivistlarynyň atlary giýilmeli. Soňky wagtlarda aktyklaryň çoğunlugyň gelip şo kitapda öz
ata-babasynyň atlaryny görüp goňur ýaly. Ine şu ýaly biz şolara baha bermeli. Sebäbi biz olara pul berseňem ýeterlik däl, janymyzy berseňem ýeterlik däl. Sebäbi olaň eden işi hakyky grażyn aktivist. Aktivist ýanym diňe Nuri eska däl. Kimde kim öňe çykyp göreşse grażyn aktivist. Hökmen bir partiýa girmeliler. Öz hereketiniň netijelerini görkezip risk alyp jogapkärçilik öňe diýen adam. Şonu etmeli. Bizim başka nememiz yok. Şoň üçin men häzirki soragy ýene-de Piotra berýän. Piotr, siz ýaş talip adam. Näme pikir edýäňiz? Egerde ine häzir biz ýykyp ýatyrys hökümeti. Ýani korrupsiýon hökümeti Berdimuhammedowy onuň parahor hökümeti ýykyp ýatyrys. Şo baş tutan ýykyldy, hökümet ýykyldy. Tozap ýatyrka nomenklatura diýerde, ýani şu ýerde işleýän başga bir parahorlar hökümeti alyp şular Türkmenistany gowuna salyp bilerlermi ýa-da biz mundan beter erwet ýagdaýa girer. Näme pikir edýäň? Sağolun, bu ýerde de bir zat belläp geçmeli. Egerine olmaýsynda halkymyz işçiň bolup aktiv ýagdaýda massawy hemmese çyksa, köp halk indi ayağa galdy-da, olmaýsynda da mende özüniň işçiňligini görkezip, ele berip, egine berip çyksa, soň indiki geljek hökümetem bu bu ýagdaýlar göz önünde tutup, häzirki ýalak zulümlüğüne edip bilmez sebäbi düşündi de endi halkyň nähilligini, halkyň öz hakyny talap edip biljegini. Şoň üçin hemme bizden magylda her adamda nirde hakymyz bozulanda talap edip kanunlary özümize gerek kanunlary bilsek, konstitusiýany bilsek, hakymyz talap edip bilsek, göreşip bilsek, soň indiki nemeler biz bu etapdan geçimiz soň kim bolsa bolasyn bu ýagdaýa gelmezligi neme gözgöýni ýagdaýa getirmezligi hökümetiň ýene-de halkyň öz elinde bolup durýar. Şoň üçin olar eger ýene diktator rejimini gurmaga çalışanda da bizler ayırmak kıyım olmaz. Sebäbi halky ýan bir ayağa galyp göreşip öwrenen soň öňünde daha dursa da ýykyp ýumrar men pikirimçe. Ýöne o zatlar bolmaz dip nemetini. Sağ olun. Ýene bir goşmak isteýän zadyma bir saýt geçen bolýarmy? Koşun. Ruhsat etýän zat. Ýa-ni aýtyp geçdiňiz näme diýip şol näme aktivistleri şu edermen diýip bolarmy ýaşulary hawa. Men şol aýtja kuranym şol 30 ýyllap şu haramdag rejiminde, ýa-şol öňkü rejimde 30 ýyllap ýalama köpeltdiler. Edermen batyr güýçli adamlaryň hemmesini dagatdylar, pytratdylar, öldürdiler, howdular. Hawa, maçgasyny dagatdylar. Hawa, bastılar hawa, izdivat etdiler üstünden hawa. Ya olar Türkmeniň edermeni, Türkmeniň edermen harwa adamy, Türkmeniň edermen polisiýe, Türkmeniň edermen menbe işgary, Türkmeniň edermen kenbi işgary, Türkmeniň edermen prokuror işgärleri, halk hukuk işgärleri hemmeti. Olar näde dogry bolýar, olar näde dogry. Hemmäňiz ýalap bolmaly, gelen wagtynda iki bükülip salam bermeli. Şo men diýjeklerim şol men düşünýän boýunça genetiki şol ýallaklar öz tohum tijinem şol näme özüň geden zatlaryny şol tohum tijine şol näme täwa intuitivne ýaşola berilýär şol tohumlaryny. Şoň üçin häzirki çykjak adamlary näme opozisiýa daklary hawa ýa-da aktivistlerimizi men opozisiýa diýende şol gowy opozisiýa belki Klimov ýa belekleri kasasiýalarına golatlar. Oğurlarda cümlelerle kasasiýalarına golatlar. Şoň üçin näme edermen adamlaryny köpeltmeli geljekde. Edermen adamlary taryhy ýazmaly. Taryhy ýazmaly, aktivistleriň baryny taryhy ýazmaly hawa. Bolan zatlary hemmen taryhy biziň şol geljekde netilemez 100 ýyldan, 1000 ýyldan şol biziň eden näde işlemede hereket etmesin diýip. Sonra täze şo aýtşynda bir taryhda şo
ütkemin öňündäki taryhda hemme aýtyp geçmeli, hukuk kitaplaryndan adam girdi şonu, şoýlat bolmasyn diýip o. Biz güýçli adam, biz ilmli adam, biz bilimli adam, biziň etmejek işimiz ýok. Biz birleşsek biziň öňümizde durjak adam ýok. Biz birleşsek dünýäniň garşydan bir çykyp biledik. Birik birini satmaň, birik birini iýe çykyn, birik birini goldaň, edermen adamyzy goldaň. Türkmenistanda edermen adamy köpesin. Türkmenistanda içinde aktivlerini köpesin o. Ayal masala çykdym, gyýzdy oldum diýip ýanyna baryp kömek et. Eger ýolda dursa, ýetiden aşağı ýanyna baryp çörek eltip ber. Naharla, pul ber. Oy görsünler şol aktiv adamlar bize iň dünýäde ya bizim özümizde gerekli adamlar bolup durýar. Türkmenistan ütgemiz üçin bize häzir edermen adamlarymız gerek o. Biz har adam bolarak da taýar halkymyz goramana. Ýöne halkymyz ädim etse, bizim iki adım edersin diýip bolar. Halkymyz ýol üçin wagtynda bizim ikisi ýol düşürse o. Aptaldan diýip bolar gorarsa o, elimizden gelen ederse o. Gerek bolsa malymyzy, mülkümizi, jaylymyzy, yerlerimizi hemme satyp baryp nasıl satyp o. Şoň üçin häzir birleşmeli. Ýene birleşmekde güç kaynagy var. Ýerik birini doganım diýip o, gyýz doganım diýip. Eger de şu häzir bir adam köçede ýalňyş bir gyýdymyz ýa gyýz doganymyz bir ýalňyş hereket edene bolsa, onam öz goldap o, şolaram öz aramyda alyp o. Olaryň güýçli aktivist bolar o. Şol bet basyň bary nämesi düýbi haram rejim, şol rejimiň näme soýlaş diýip bolýar o. Öz halkyň garşysynda öz halkynyň puluny ulantyp durýar. Näme üçin bilen ok dünýä masara pul berene okmagy häzir hiç kim. Şoň üçin ýet halkym bolup durýan baryny bilýäňiz, birik birini iýe çykyp güýçlenmeli, birik birini birleşmeli. Onluk, yüzlük, müňlük, 100 müňlük, milyonluk bolup birleşmeli o. Bizde galamysa bir 2 milyon adam bardyr. 100 milyon adam çykdy, 100 000 adam çykdydan biz o haramdagy rejimi prezident gaçyp gitýär o. Soňmasa yine şu haramdagy berdim okat ýüdenetmeli. O sen gaçyp gitjek bolup turun, taýýarlap turun samolyotlaryň bar o. Alyp gitjek bolup turun pullaryň bar o. Alyp gitjek bolup turun altynlaryň bar o. Olar seni hiç şeýleden seni näme goramýar olatdan bary. Sen halkyň öňünde tudy beriljekdiň, türmäge batyljakdyň. Şonu berk birlek koyun o. Edin ettirek koyunuz oyunca. Adamları öldürdünüz o. Özünüz öňkü prezidenti öldürüp oň ýerine geldiňiz o. Siz meniň prezidentimiz däl, senin prezident däl. Sen jinayetçi. Sen oturjak ýerin odan depe o. Hemme odan depe adamy çyka sen aňarda galmy ortaň şu odan depede. Şoň üçin edil halkym şu bolup duratry göz yummaň. Bol üniversitede boljak. Şol çykyşlar däme ýola çykyşlarda boldan polisiýa işgärleri MHM, prokuratura, sud hemme organ işleri hemmesi birleşip halka tarafa geçin, halkın tarafında bolun, bu haram rejimi adamları hemmesini basın, şeýdip bilelikde herekete geçelim. Sağ olun. Sağ olun. Ine şul gepleşigimizde bir ýerde Murad aga beýliklerem çağır. Dogrudan men siziň hemmeňizi demokratik geňeşiň toparyndan çağırýan. 15 ýanwarda Türkdäkiler aeroportda baryn saat 10-da. Men çağırdım, ine siz çağırdyňyz biz barjaklar, dewlete çağırsa, siz dewlete üçin barman, siz özüňiz üçin barman. Ýöne bir zat gidip durka, şoňa goşulsaňyz, ol güýçlirek bolýar. Şol aksaňyz. Ine Türkmenistanyň içindekiler, Türkmenistanyň daşyndakylar. Onu ýerden öz wagtyňyz boýunça reportaj ýapyň, ýa-ni kamerany sen kaýdyp aýdyň. Şu gün Türkmenistanyň 15 ýanwarda vilayatyň ýolları açylýar. Men halkymy golýan, çykmasa da aýtsyn şonu. Videonu etdi, özüň öz kanalyňda goý. Bize ýer, biz ýaýradar durarys videolar. Ýöne herekete geçinin bolly. Türkmenistanyň içindäkilere
men aýdýan. Siz galyň, üçüne alman, biz içinden özümüz çıkar. Ýollar ýapak, kosmosdan geler. Anana. 3 güne çelli siz galyp başlap durun, öňe gaýtman. 3 güne çelli biz eýem içinde bol. Şonuň üçin ine siz özüňiz edersiňiz bizem daşyna galar däl. Biz sizi golýar. Biz sizi arkaňyzda dur, öňüňizde de geçip durur. Biz köşk intek siz marda galsaňyz intek Aşgabatyň köşküne barmaly. Biz elter sizi köşke. Galyňda ýygyňyza gaýtma. Ýygyňyza gaýtmak ýok. Ýygyňyza gaýtdyňyz öňüňizden ýygnalar. Gaýtmaňda dogan gardaşlaryňyz çağırın. Telekeçiler, Marleva we beýleki vilayatlardaky çıkan adamlar podдержка berin. Naharlaryny, suwlaryny, eşiklerini, avtobusly, maşyny bar gyzdyryp gaýdyn. Köçede geçen adam, şol ýaly dron aktivistleri barıp, menden näme hyzmat diýip aýdyn. Siziň şol investisiýaňyz, siziň durmuşuňyzyň gowulaşmagy, durmuşuň geljegi diňe bakty bolar ýaly ine şular muht öz janyny ortaga goýup işlerler. Gollan şol. Ol diňe Berdimuhammedow barka däl, Berdimuhammedow giden soňam aktivistler bize gerek. Ertir men bolayyn, sen bol, ol bol, bu bol. Kim bolaýsyn prezident? Yanlış öğredimi? Aktivist çıkmalı, sizem şonu gollamaly. Onu Türkmen döwleti, Türkmen hökümeti, Türkmen halky demokratik bol. Muny yeňip biljek adam bolmaz. Şonu unutmaň, hormatly watandaşlar. 15 ýanwarda hemmeler çykýar. Hemme vilayatlar çykýar. Diňe lewap bilen marda. Başga vilayatlar, vilayat hekiminiň öňüne gelip işini talap edýärler. İş talap bolmasa sosial kömek talap edýärler. Ol ertir däl bir günler derrew şun maňa berin şonu. Men ölüp barýan diýip talap edin. Sentrabankdan giýjelerine barıp pul alıp, paýlap, 5 etse gazanýarlarmy? 3,5-dan alıp ýanky 15-18-den satyp. Şol ýaly giýje getirip size pullar bersinler. Paýlasynlar eliňizde. Gol çekdir. Talap edin şonu. Näçe günne Haramdağda serdar barıp Sentrabankdan pul oglap 5 etse gazanyp dur tapagyny dollar gaçyrdyp näçe men çağırma aç otyn vilayatyň hekiminiň öňüne barıp otyn menne aç pul ýok. Talap edin getirdiňler. Ondan Merkez Bankdan däl, Deutsche Bankdan getirerler gerek bolsa. Bular halky hasap eden oga. Ýene de etleri ardanlyk diýip ýanky telek hekimler, etraf hekimler telekiçilik gysyp satýarlar. Ine ýaňy informasiýa geldi. Türkmenistandan ýa biri Muradaga ölen mallary getirip berýärler. Öljek yaramayan mallary getirip berýärler. Eti alar ýaly yer ýalylar. Arasynda bir 20% et normal galany yer ýalylar. Öljek bolan tovuklary, ölüp galan tovuklary getirip berýärler. Ne şu ýaly, ýani ýene de paraxorluk, üstüne paraxorluk. O Hudaý saklasyn. Ýene bir habar geldi, men size aýdyp galaýyn Türkmenistandan. Ine Türkmenistandaky hemme ministrler, vice-premierler, orunmasarlar bizi gollaýar. Şeýle diýär, biz ýadadyk, bu çüýrük tohumdan ýadadyk. Serdar Berdimuhammedow ýygyna gelip ijetini kakamızı koyman, süyüp üstümüzden gülük gidiyor. Biz vicdanımız çıdan ok. Hakkallığı biz üyemiz geçecek halkın tarafına deyip günah yerleşir. Demek, şu çüyredi, hükümet yıkılıp tozak gidip otuyor. Biz kalmalı, biz kalmasak häzir nomenklaturan adamlar kalıp, zahvat edip, produktları, yani üpçüne eden olup, internette azıcık açan olup, öýlerin arasynda biznesler ýa-ni pudoklar paýlaşyp, bular biznes edip oligark bolup galarlar. Beýlik döwlet Ukraina ýaly. Onu bu oligarklar howmak Berdimuhammedowdan gaty kyn bar. Şoň üçin bizim jemgyýetimiz ösmeli. Men şondan ýani jemgyýeti östürmesek biz ösülmez. Jemgyýeti östürjek bolsak her bir adam ay bul pul çiňe bul ýanky özüň ýanky patpiçklaryny köpelçek bolup edýär. Onanyň men häzir şol günlük çykyşymy aýryp biznes bilen hereket etsem ummasız pul gazanýar. Bir çykyşymy etmek üçin men taýýarlyk görýär.
Türkmenistan'ın hem yerlerinden informasiya alýan, analiz edýän, olary zadany berýän, bir topar işler edýän, çykyş etmekkä. Şulary ya maňa bir aýlyk berýän, ya pul berýän, ya maňa kömek edýärler. Bir 4-5 tane gahrman oglanlar var, kömek edýär, başga kömek edýän ýok. Olaram ýa-ni gatar ýagdaýda bolamda bir ýere gidip ummas çykdyjy bolamda kömek edýär. Başga gün oýun ýa-ni çykdyjyny kömek edýän ýok. Onun üçin boş atmosferler gerekkä. Ya biz galýas, ya galmaýas, aýdym menim ekranymy ýapaýyn, ýa-ni maşgalam bilen bolýan. Maşgalam bilen intek bir akşam oturup çörek görem. Indi Türkmenistanyň ýerine habarlar dowam edýän. Bizi ministrleri, ornmasarlary, vice-premierleri köpçüniň öňünde kemsitmeýäne hiç saatça görenok, izdivat edip bizi prikollar tutup üstümizden gülýär. Biz çıda bilemdik. Biz olar diýirini iýesimize gelýär. Şoň üçin hak galsa bize maljak. Biz owadan depe gidýänem bolsak, biz risk alyp halkyň arkasyna durjak. Ýöne biz galsak bizi basarlar. Öňümüz nişanly diýip durlar. Diýmek olarmy halkyň tarapyndan? Halkyň tarapyndan hemmesi. Ýöne halk şonu görmän, halk çıkan o. Halk diýenmizem sen, men, ol. Halkyň 100% hiç wagt çykmaýar. Halkyň 10% çykýar. 100% adamyň içine 100 adam alyp görsem, şonuň kim uruş biljek diýip aýtsaň bir 10 çykar, galan çykmaz. Ýöne şoň galan 90-sy şu 10-syny gollamaly, ine şonu sonra. Onu 10-sy ynanyň siz aktivistleri, Türkmenistanyň içindäki aktivistler daşnakly bolsaňyz, şunun gahrman bolşuny bir teýdiňiz. Aglyňyz açaýan. Şoň üçin ýeňiş gerekmi? Şul bir topar adamlaryň bir ýerlerini ýup ýadadyňyzmy? Bir topar gerekmejek ýerlerde seniň mertebeňizi pesedýän işlerde işläp ýadamadyňyzmy? Bolmaly. Türkmenistanda aýlyksyz oturup ondan qarz alyp berge batyp köçe çykyp bilmän ýagdaýdan ýadamadyňyzmy? Indi zabutçy şu zatlar. Hawa bergil bolsaňam indi aýt force major men häzir çykyp azatlygymy alyp şu ýerde kazanyp saňa bir aý galman hemme pullary gaýtaryp berýän diýip garaşdyp çykyp görüşün. Sizde başga ýol ýok. Özüňizi kas etme. Hiç ilmanysy ýok. Maşgalaryň çağlaryny mundan beter betbaşga sarp edýän. Ýene bir habar geldi Türkmenistandan. Bütün dünya halkary gurumlar Türkmenistanyň hökümetini Ilaytada Berdimuhammedow, Raşid Meredow basyş eden soň, ine biz aýlanyp hatlar ýazyp basyş etdirip başladyk diýdi. Indi şular Türkmenistanyň türmelerini politiçeski basylan adamlary goýbermäne mejbur bolýar. Şonuň üçin hukukly gorýan gurumlar işleýär. Anam hem ýerde press release'e gidýär, keypine giden ol suwtnamalar şunu tutup gaga akydyp basar ýaly suwtnamalar. Berdimuhammedow oňa garşy günle ýazylýan arzalaryndan habary ýok. Entek şol şaýkaty dolan soň işi görülýär. Ýöne biz beýleki döwletler bizi halas eder diýip oturmalylar. Biz öz görevimizi, öz kereklerimizi etmeli. Bolmaz başgaça. Sen ine mesela için biznes açýan ya ine okutup bir men gowdurmuşda ýaşajak bir hareket etdiň. Edýän rezultat bolýar. Şunu ýaly sen orta çykyp hökümete özüň bardyňy, özüň konstitusiýon boşlugyny edýäniň hakyň alýanyň görkezmeseň, bak durmuşlaryna näme çykýarsyň? Murat Gurbanov et bilmez onu. Müňgan Murat Gurbanov olaýsyn, et bilmez. Sen galyp ýanymyzda durup edäýmeseň, müňsan Murat Gurbanov, müňsan Musa, müňsan Timur bolsa da bolmuş. Goşun, bolun ýatyp ol Amerikadaklara diňleýän bolýan, özüni utanýan, şonuň özüne Türkmen diýenler. 1%'leri hakyky öz halk üçin göreşmeýän taýar, galan 99%'i pul geçirdim, men borjum ýerine ýetirdim diýip gelip ýörler. Mundan beter pasolstva var, ömrüň hyzmatlaşyp gurýarlar, olar pul berýärler. Görün, men size her wagt aýdýan, Berdimuhammedow investory biz
ve Türkmenistan'ın toprağı başka adam yok. Halkara gurumlar diýen, uludan gatı görmeliler, Biden'dan gatı görmeliler, OBS'den gatı görmeliler, Ýewropa parlamentdan gatı görmeliler, senatdan gatı görmeliler. Bizden gatı görmeli. Biz dıbıp şoň investor bolduk. Türkdäkiler pul geçirip Berdimuhammedowyň siýasatynyň investory bolmaly. Türkmenistanyň içindäki adamlar dım oturup hökümet näme diýse şoň paraxor hökümet näme diýse ýerine ýetirip şoň ırdalygy bilen şoň saklap durýar. Ine bolup geçenler. Şoň üçin Berdimuhammed o düşkün kezap şo. Sonra biz kim? Şunu üçin biz gorkap, wyjdansyz, watansyz, kezzap, paraxor, biz namart, biz watany satan adamlar. Biz watan üçin hereket edemiz. Biz iksany kira et berli diýip watany satýar. Olar bu borçlu bize bermeli. Biz watan satmaly. Watan ummasyz bir zat, oň bahasy ýok. Şonuň üçin hereket bizde. Biz etmesek bolmaýar, şoňy düşünmeli. Hormatly watandaşlar, men size ýöne motivasiýa berjek bolup aýdamok. Hakykada bir fiil edip, hakykatda ýaşaň. Siz bir yalan Berdimuhammedowyň siýasatyny ýaşap ýörsiňiz. Bolun şo. Ol atrabotany material zıngmaly ony, boldy. Näçe zıngmaly sebäbi ol bize näme kömek berdi? Diňe biz talak etdi. Biz ýa ony ýeňdik. Hakykatdan men size bir zat edeyim. Biz Berdimuhammedowy ýeňdik. Men düşündireyim. Bütün dünýäde maskara. Muňa el berjek adam gorkýar sebäbi surata düşüp ýerki öz ýurduna maskara bolar diýip. Muny hiç kim içeri çağırma. Bütün dünýä maglumatlaryna, gurumalar, halkara gurumalaryna, OON'a hemme ýerde diktator nomer 1. Biz şunu informasyon görüşde yıktık. Biz şunu Türkmenistan'ın içine en sayılanmayan adam ettik. Yıkıldı bollu. Prezident için politik trup bu tordu bolya. Fizikten gezinin ötürü hiç var. Yöne biz onu yıktık, trup ettik. İnni şul yıkılıp hükümet tozap yatırka halk kalmasa mene näme diýjem bilen bu? Sebäbi ol bir kelle al boljak bir pikir diýär. Näme halk kalanok. Bu tarafa yıkıldy, bu tarafa ýa-da kalmasa hökman suratda şöýden paraxorla çykyp täze 10 ýaşlyk ýa 30 ýyllyk täze paraxorla ýeýär. Ine şolar gelerse näme bolar? Men size aýdym. Bunu birek bilen çalt alaşa paraxorda. Sen şu ýerde galan men bäde galan diýip paýlaşylar. Baýap başlarlar. Doğun arnaşyny, ýegenlerini, beýleklerini bizmenden çekerler. Son bular birek-biriniň arasyna gyrylşyp başlarlar. Patsaw edip. Son ýartyn basarlarda ýene-de alaşyr, inni 10 mäşlerle 3 tane bolar. Ondan bular öz arasyna gyrylşyp bir-birini türmäge basyp bir diktator dörer. Bu ýol klassik ýol. Men bir oýlap tapan ýolum da. Ol beýlik döwletlerde bolýan ýol. Biz ýene-de täze inni 10 mäşlerle 30 ýyllyk marafet ýoluna geçýär. Marafon ýoluna. Näme gerek? Men şoň üçin esasy udary, esasy informasiýony, ýa-ni informasiýany halka berýän, halka aldyrjak bolup, halky baý etmek üçin, halkyň düşünjesini ulatmak üçin Türkmenistan'a gражданский пространство diye şu gраждан cemiyetini döretmek için uğraşıyor. Paraxorluğu uyuşup yani hükümeti basıp almak için uğraşmak gerek gelmez. Cemiyet dursun, hükümet dursun. Bir ne diyen işlerinde hükman baka verirler. Ananım. Öňde görürsünüz. Hükman biz yeňir. Hükman men prezident bolayın. Men ýöneköy adam bolayın. Men deputat bolayın. Musa prezident bolsun. Ýöneköy adam bolsun. Timur prezident bolsun. Ýöneköy adam bolsun. Piotr ýöneköy adam bolsun. Prezident bolsun. Bize baka verirler. Hakyky baka. Şu ýerde bir söz aýtsalar, ine Murat Gurbanov gije uny görüşdiýseler, ine maňa iň ulagry boldy. Mundan beter söz berek, ýeterlik. Şu ine biz şoňy görüşýär. Siz bize idiot diýersiňiz, mümkin. Ýöne bu hakyky watançylyk. Men Türkiýede birine soradym.
Ne yapayım seni koşulamak desem, oturup bana soru veriyor. Kovcu olun. Men bir zady düşünemem. Sen ne yapsa kazanyan ne şun edip hiç tat kazanamam. Onu ne yapıp edýän dip bana soru veriyor. Men şoňa jogap bermedim. Birinji ýa-da ömrümde şol adama jogap berdim. Şu ýaly soralar men hiç ýa kellämede ak göremokdum şu buraya berlerdi. Men diýjek bolýan zadym hormatly watandaşlar. 10 ýaşyň ýanwarda diňeli wagt bilen Mar vilayatynyň halkynyň problematy. Bu problema bütün Türkmen halkynyň problematy. Sen Türkmenistana doğulan bolsaň, Türkmen topragyny, suwuny, howasyny, däpde suwlaryny, märekelerini, sadakalaryny, gonomçylyklaryny, hemme zatlaryň agyr ýagdaýyny, gowy ýagdaýyny, bayramçylyklaryny gören bolsaň, sen Türkmen. Sen aňaryň özbek bolsun, aňaryň Dagestan bolsun, kim bolaýdyn sen Türkmen, sen meni doğunum, sen görüşmeli. Batırlar şamy ýa batırlar şu görüşýäniň arkasyna direk bolupmy, ýönsen görüşmeli. Başga ýol ýok. Başga ýol ýok. Biz şunu kada geldik. Ondan sonra ýa any Türkmen halkalarmy özüňiz anan ýansanda. Men size aýdyp gelip oturýan, Mary Aşgabat ýoluny ýapdylar. 2 günden bäri uruşup bazarda biz ýol ýapjak diýip häkimler gorkup, häkimler 5 kılardan bular muhtet paýda. Bular görüşüp durýan, çykjak bolup. Siz bolsa nämen görüň diýär. Görür test. Şol çykjak adam 30 sanymy, 3000 sanymy, 30.000 sanymy, 300.000 sanymy, 3 million biz görür. Ona wagt görkezler. Biz efirimizi gutorp gelýär. Ine men öz watandaşlaryma, meniň efir gatnaşan oglanlara haýyş edýän 1000 öz bizim halkymyza berjek maslahatyňyzy 10-njy ýanwar bilen baglanyşykly näme maslahat ýa pikirleriniz bolsa aýdyp bilersiňiz. Musa, sizden başlaýar. Şu bizi başka uramalarım dinlep durlar, izarlap durlar, analiz edýärler. Şu näme diplomatik işgärler barda. Amerikanyň, Ýewropanyň olar öz arasynda informasiýa berýärler. Kim şol 15-nji ýanwarda nirede nähili jogap berýär, nähili şerket edýär. Men şol polisiýa reisi de bu näme çykyş. Şol polisiýada kim nähili buyruk berilse, taryhda ady galar, dokumentlerde ady galar, hukman suratda näme jinayet jogapkärçiligiне çekiler. Şoň üçin men polisiýlara ýüzlenýän sizin bir halkyň bir böleği öz doğanlarınıza doğan göz bilen seredin düşünmeli sebebi halk son nokadyna gelip ýetdi, gahar gazapda bir-birinize zat ben gan dokuşluk bolmasın, doğan ýaly seredin. Şu informasiýalary öz aranızda vatandaşla paylaşın, adamlar aktiv gatnaşsınlar, gepleşsinler. 15-nji ýanwara çykmaňyzy haýyş edýän. Sağ olun. Sağ olun Musa. Timur Serkerde, senin bir diýseňiz, öz pikirinizi. У нас, я по-русски скажу, потому что у нас есть еще русские аудитории, которые спрашивают, что говорит по-русски. Мы, конечно, будем в дальнейшем на туркменском и на русском будем говорить. Я призываю всех диаспор туркмен в России, Астрахань, и Москва, Ленинград, Ставрополь, всех туркмен России призываю 15 число и поддержать наших граждан внутри Туркмении и снаружи активистов. Хочу, чтобы вы активнее участвовали наших и стали героями в будущем Туркменистане. Поэтому сегодня нашей страной управляет наркоман, бандит, и он не президент наш, и поэтому сейчас пришло время поддержать туркменский народ внутри и весь туркменский мир, чтобы быть вместе, убрать этого харамского режима. Всех призываю уходить 15 января. Все для будущего Туркмении, для наших детей.
Поэтому как уйдет режим, харамдавский режим, как уйдет, значит, будущее ныне, это все от нас зависит. Поэтому всех призываю 15 января. Спасибо вам большое, огромное. Sağ olun köp. Piotr, inni sinem aytып berseňiz? Bu watana ýeň aňsatlyk bilen ata-babalarymyz gan döküp bize goýup giden bu haramzadalar üçin ata-babalarymyz söýüşmändir oruslar bilen beýleke başga düşmanlar bilen. Indi bugünkü gün gelip ýurdun içindäki özümizden içimizden bize gyrk gelip otylar. Şoň üçin watana ýeç galyň, bul 15-nji ýanwara edil beýik watançylyk söýüş diýip gözüne getirip ykbalymyzy çözen yürüyüş diýip pikir ediňdäni hemmäňiz çykyn. Sag bolun. Sağ olun köp. Menim goşasym gelýär şol meniň dostlarymyň aýdylanyny. Meniň dostlarymyň aýdan söýlerler. Başdan men türkmen dilini gününden öwrenip başladym köprek. 15-16 ýyl bilemedim. Sizin ine biz häzir gepleşip geçirdik. Men köp zat sizden öwrendim. Siz menden bir informasiýa alyp köp zatlara mümkin gözüňiz açýandyr. Ine bizim bir watandaşymyz diýär. Hekimliň öňüne gidip sadaka bermeli adamlar üşürmeli 15-nji ýanwarda. Super diýär. Berekella men hökman aýdan Mardäle, Daşowuz, Ahal we Barkyn vilayatlarynyň adamlary hekimliň öňüne sadaka berin, adamlary üşün. Şo ýerde de bahana bilen ýa soraglaryny goýmuşlar. Gatowy diýär. Yine biri ýazýar, ine Murada beýleki hökümetlerden biz kömek soraly, ine bize kömek bersinler haram uly, yine de spesnaz getirip adamlar vurdular. Doğru düşünün. Öňkü gerek bolanda biz gowy çykyş edip, çeýnäp berip, bizim hukuk gorayan gurumlarymyza, edaralarymyza aýtdyk bolýan, olardan habar geldi. Inni şuraya zat bolmaz. Biz ölüşür bolýan, daşyndan adam getirip öz halkymyza urdurmak diýip aýtdylar. Men inanamok, inni getiriljeğine. Sebäbi Şam meni kok goýberdi, Şammy getirdi. Inni gorkýar. Berdi Muhammedow inanın gün-günden bizim çykyşlarymyzdan görüp, halkyň hereketlerinden görüp gorkup başlady. Şerden öz çykarýan kanunlaryny etleri paýlama zat diýip her ýyl aýdýarmydy? Hani şundan 5-6 ýyl mundan oldu. Onda da kynçylyklar bardy. Men size bir zat aýdyn. Egerde şul demokratik geňeşi, opozisiýa çykyp size düşündirip çeýnäp bermedik bolsa, rejim dowam ederdi. Ay kynçylyk gaýra dedin, zat dedin diýip dım oturup kösenip ölüp gidip dururduk. Biz durduk şunu, şul tolkuny durduk da täze arasa tolkun verdik. Bolundy, bestir. Adamlar Allah kösep, öldürüp, bollu bestir diýip biz tolkunlary galdyryp başladyk. Näme ütköçük dämiş? Şonuň üçin inni daşynyň spesnaz gelip türkmen halkyny urmak. Oňa harbullyk bar. Olaň jogapkärçiligi, oňa MHM-niň jogapkärçiligi, oňa polisiýanyň jogapkärçiligi, oňa prokuraturaň we ýokary sudyň jogapkärçiligi bar. Täze şu gurumlar Türkmenistanda hukuk gorayan organlar. Olar borçly. Erti biz ýeňinde hökman ýolbaşçylaryny jogapkärçilige çağırar. Ýöne ýene bir gerek gaýtalýan hukuk gorayan edaralaryň ýolbaşçylary halkyň tarapyna geçin. Halkyň tarapyna 15 ýanwarda geçseňiz hemme günälerini pozulacak. Size hiç kim hiç zat diýmez. Sizin şansınız var özüňizi rehabilitasiýa edip tarihe girmek şansınız var. Şoňa seredin özüňiz ünsürin. Men goşşakladym. Ine hormatly watandaşlar, biz ýuwaş-ýuwaşdan 15-nji ýanwara gelýär. Ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistan halkyna, türkmenleri, Türkmenistanlılara näme düşünýäňiz düşünin. Şu Türkmenistanda ýaşap giden, ýaşap duran, wagtlaýynça giden, wagtlaýynça ýaşaýan kimmeler test. Biz halkmy? Ýok. Ikinji test. Biz öz haklarymyzy gorap bilýärmi? Ýok. Üçüncü test. Türkmenistanyň diktatory
bütün halka göre güýçlü. Ne şonu biz suwd eder. Şoň üçin tez öňde taýýarlyk görüň. Inanyň men 15 ýanwarda çimadanym ýynaldy. Eger şu galk gitse menem barýan şo ýere. Diňe men baramok, men şu gün aktivistler bilen görüşdüm. Bir topar adam men bilen gitmäne taýýar. Biz gideriz. Hökman Türkmenistan'ın içine gideriz. Şoň üçin biz size hemme zady edin diýip başyndan gıygyp durjak. Biz baryp sizin bilen jemleýici zatlary edip gaýdarys. Ya edip galar şo ýerde Türkmenistany betbagçylykdan çykaryn şak şo ýerde bolarys. Şoň üçin Türkmenistan diňe sag bolun vatandaşlar. Vatandaşlar bizim iyileşlerimizden sağ oluş bilersiniz. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Ünsüzlerip dinlediğiniz için sağ olun. Minnet. Sağ olun.